Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapara Aydın, hoş geldiniz. Ya salam Kemine. Aydın salam. İyileşler. Selamun aleyküm. Hoş bulduk Kemine. Salam Sapara. İyileşler salam. Önlerinde. Bugün Buyur günlerden Kemine. soru cevap. Her hepde bol şeýaly. İyileşlerimize sorularını çekinmän bersin bir hili tersräk jogap alýan ýaly görünýändir. Ýöne biz bu taýda şu pikirlenişimizi düzediş işini geçirýäs diýip kabul edäýmeli. Şonuň üçin çekinmän ýanky soru nemetmeli. Bizde bir zat bar da ýalňyşsam ýylyň öňüne çykyp bilmer diýen ýaly bir düşünje bar. Düşünje mi ýa-da bir däp mi bilmedim. Şol ýaly bir neme ýagdaý bar. Şo zat Refleks. ýalňyşdyr. Refleks bolup biler ýa bir duýgu da aslında. O duýgu da hemmekinde bolan üçin aýtdym bir däp miken diýip. Ya bir dilin görünüşen bolup biler bu. O zat düýünden ýalňyşdyr. Öňe çykmalydyr. Şol ýalňyş bolsa bir iki ýerden eýäm bildiriş, duýduruş alýan, soň düzelip gitberýän ýa adam şo şekilde kämilleşýär-de. Şonuň üçin illeşler soraularyňyz çekinmän berin. Indi bugün soralara geçmezden öň bir ýarym saat illeşlerimiz üşüşýänçä saparany gürleders. E, Aa, neme barada yine bizim cemiyetimizin bir gelen nokodu var, onu köp aýdýas. Onu gaýta-gaýta da aýtmaly. Gelen häzirki nokodu ýany ýagdaýy. O bağlanşykly bolan ýerleri var, ýani sebäpleri var. Geçenem o gelengsizlik diýip demetdik de bu köp giňişlerin ulanylmaýa sapara iň azyndan soňky ruhnama neslinde ulanılan oksa şu söz gelengsizlik sözüne ayırsan ulanıştan diýmek gelengsizligi östürýän de şu tankitlayan sözüňi özüne ayırıp nemet bolýar da şoň üstünde duraly azrak şonuň jemgyýete täsiri eger aýdyp bilsek ýa-da jemgyýetiň o şol gelengsizlige täsirimi boldy ýa-da soňky döwürler jemgyýet hem bozup başlatdy da daş döwründäki nemeni. Ýa-da paraxorluk ýene näme o bu ýa-da aýdýalar türkmenleriň daşary ýurtda baran ýerinde korrupsiýa ýörep başlaýar diýerler. Aýna şol jemgyýetiň bozýan derejesine geldik de ýa-da jemgyýetiň bozulma derejesinden jemgyýetiň bozýan derejesine gelipdir. Indi şonuň gürrüňine del sapara men söz bereýin. Yarım saat wagtymyz bardyr. 4 minutdan men ogurladym ýani onu. buraya tavul onun Aydın'a da burada benim ağrım düştü ne bileyim kargıları çok biz o yarlar Aýdyňam nemedi ýa alýa arasynda sözüne. bolya benim bu tahallardan demedeli gelenklilik katır ağır yerbet dağıttır ödüm hopul dağıttır ayrılan çıkın neticelerini gözüňe getirmem bilen yok. Bunu ne mutallardan demedelle. Da kanun bilen işleyen advokatlar, dağıtlar vardır, o kanunçular vardır. Türkmenistan'da bile okulları yalak böyle pengen adı vadan ödü yok. Yani yurt dışında ulu süt protestler olyandır. Sonra yani aklıcı etat hanım nemesini kliyentini aklanda misaller getiriyendir. Türkler emsal değil ya da Vostra primer değil ya. Görelde ýalak. Görülü ya bolup geçen vaka eme şonu misal getirip yani öz hürmetini yani kliyentini aklaya ya aklamaya çalışan elimde ama üstünlüklü oluyor demek yanlış oluyor mutaller nimetinde kanunları giyiyendir onu kabul edilendir. Cemiyet yani cemiyetler kağıdı yadır
kanunlar bilen gowy işleýärmi ýa-da göreliler, misallar ýa-da wakalar onun däp bolup giden hereketler bilen ýaşaýandy. Diýilen bir toğra orta çykýandyr. Näde Türkmenistanda gatyr başga yerlerde düýünden yani kabul edersizlik derejedäki ýagdaýlar Türkmenistanda ýöne bolmasa ýalaklar bol kanunlaşdyran ýalak bolup işläp duran ýagdaýlar bar da. Näde ýönkü zapar aeroport howa menzili barada gurrun etdik-de. Şonu adamdan ýurdun içine girişini, çıkışını, şu taýdaky kontrol proseduralarynyň nähile geçişini, nemesini gurrun verdik. Bu bir şeyle Türkmen öwrenşipdir de, ýöne aýlygynçlar. Bunu Türkmenistandan başga bir ýerde, Türkmenistanyň aeroportuna ýalak ýani klientlere gatnaşy bar bolan yer dünýede hiç bir ýerde görüp bilmersiňiz. Bolaýan ýagdaýynda şo taýda ýani uly bir neme skandal, halkara derejesine ýeter ýalak skandal çykar. Şo edaralar ýa-da şo ýani uçak firmasy bolsun ýa neme bolsun ýani açyk bir ýerde satylýan demeler bolsa akdes düşer, ýeni nemeler o zatlar mümkün nädir? Ýöne Türkmenistanda bu zatlar bolmaly ýalak. O kanun derejesinde diýsem ýalňyşmarsyň. Ne o da nämeden bolýar? Bu düzetmesem bir kıyın adam däl bolýar. Ýöne biz belki ünit berýänler, belki de ýanky geleňsizlik diýilen deme işini şo etýändir. Ne gümrükden geçilende Türkmenistanda islenlik müşteriyün yani mertebesini bir yaşaca olan ya da yaşlı tapavuzı yok. Birdir ya ikidir. İslenlik adamın mertebesini rahat depelep dur. Böyle 100% olmasa şu şondan geçen adamın 90%'ini şeydi kemsizliğe köpsü ýygyna gaýtarylýar. Oňa giden bir huppaty bardyr. O keten olany ölmeli. Ýani okuw ijat barýan bolsa okuwny ýadydan çykarmaly. Ýene şoňa meňdeş iş bar, iş köýmeli. Ýöne bu da edýän 3-4 adam. Ýöne şoňa seredýän 200 bir samolyotda satap etler. Ýöne o samolyotlaryň günni uçup dur, günde bir näçe tane uçup dur. Onu her 200'den olandan o bir son reisde ýa müňlerçe bolup gidýärdi. Şu 2 sanak, 5 sanak bolsun. Şolong edýändi. Şu beýleki ýani müşteriler olary da gerek gelýärdi. Seredip duran tomoşaçylar. Şolong günäsi känmi? Ya da şonu edýän ne jemgyýetde şolar ýarak sorag çykýandyr. Tebiäbi şo 100 adam ýa-da 1000 adam şoňa seredip petini çykarmasa şo jaga 2 sanak ýa 3 sanak jahilim ýa-da bilgisiz işgärin ýa-da ýani laboratoryýasyň däl işgärin edýäni jemgyýetde kanun bolup galýandyr. Ýa siziň dikkatiňize ýetirýän. Onu hiç wagt onun hiç kim geňem görýänler. Ol edýäne 3-4 adam da ýöne oňa seredýän 1000 adam. Günne 1000 adam belki de günne 10.000 adamdır. Ne şol adamlar şunu görüp o şu zatlar ne kanun yani bolmaly zat diýilýär. Tebiäbi o edýänem düýün geçdi diye, umulum geçdi diye. 5 ýyldan soň 5 ýyllap edip ýörtip bilýär. Bundan bir kazanç edýär diye, çağandy ekleýär diye. O çağatny ekleýändem ýani seredýänlerim bilýär, tebiäbi pul berilýär. O tomoşaçylaram köpüsü
burada açık berip geçiyor. Bu zatlan hemmejeti yankı bolmol zat yalak yağdayı uğurlayandır. O yönü devletin yadan kanunu işleyenlerdir. Solon yankı. Misali ya da primeri emsali o Türkmenin kanunu olup kalyan. O da gittiği için de sertleşen, o vahşileşen yağdayda olup gidiyor. Ne çoğun için şodat dinin Türkmen aeroportuna mahsustur. Dünyanın hiçbir yerinde görüp mümkünçülüğü yoktur. O ne son güneyati inni demetine geleli. Cemiyet için veleli. Şu 4 tancak ya 3 tancak yani posta drone vazifetini yerine getirenip o tayda görevli adamın nemesi ya da milyonlarca adamın teredip durup şunu kanun nemesini derecesinde getiren tomosçular cemiyet için ağır etmişliği oluyorlar. Ben fikrimce şu tomosçular. Bunun altında ne var? Ne? Gelenksizlik tip bir söz var. Yani şöyle yatıyor. O gelenksizlik ne değil ya da? Gelenksizlik bu manasında siz düşünenlerseniz bunu yani halkın içinde yönü bir şeyle bir rahattırıyor diyenler. Ne biz ahlaksızlık deyip gurur ettik. O ahlak meselesini Türkmen neyle düşünüyor deyip bir soru bir kırada koyuyor. O elbet düşünülendir. Onun niye kırınız diye de samimiyetsizlik değil ya. Ne o? Ne gelenksizlik şu ikisinin son kaydının yani ahlaksızlık bilen samimiyetsizliğin ikisinin ceminin demesidir. Özdür. Gelenksizlik. O ahlak değil zat Türkmen bilen aşağına düşünüyor da yok. İlk plak yok oradan geliyendir. Beyinden yürekten o şotu yüreklerden başlayanlar. Şimdi her bir Türkmen yani, Türkmenistan aeroportuna uçmadık. Türkmen yoktur. Ne ayna teredik görün. O hem beceriğiniz şu boruyan da tomoşucu olansunuz. Kesin çıkarın dersiniz. Ama gerek gelmez ya da başka bir tane deliliniz vardır. Onun hiçbir kabul edilen değerler. Mümkün değerler. O siz yani tövüyen, elbet görülen tamoz işgârinden yani bu neyiniz ya da cemiyet için zeleliniz, ziyanınız etse kendir. Ne gelenksizlik nimeti şodur o da her bir Türkmen'in bardat bolmalı çağdayın duruşuna göre şeyle ne şol bolyan da siz gelenksiz olsanız şu edilen yanlışlık kanun olup kalyandır. Şu kanun sizin kağıda yazılan instruksiyanızdan, kanununuzdan cemiyette o işleyendir. Cemiyet şeydi işleyendir. Cemiyet kağıdıyla işleyenlerdir. Kanunun bağını yoktuğunu 70-80% bileyenem derler. Yani görüllü, görünüp durumda attır. Onun görünüp durumda atlar. O terhirim şunlarla koyuyor. Ne? Dedi, iyileşler. O siz bunu hükümet günahkar diye niyalar edip neme diyorlardı. Ne İslamlık hükümetin boyun şu 3 komponent yani gelenksizlik, ahlaksızlık, samimiyet üçüsü bir yerik gelende hiçbir kanun ya da değer destur hiçbir işleyen değildir. İşlemesi mümkün değildir. Mesela çözüm değildi. Şu aeroportta, şu tayda 10-15 tane adam yani bu adamın içinde. Diyanız neyme deyip dik dursa
Şu hadida, şu tayda kefiliye, dağı duvara şu tayda qaytalanmazlığım 85-95% garanti verip bolýar. Bu näme diýmek? Bu şu tayda meteli çözülýär diýmek. Şon tanak adamyň hemmesi orta hatam bolar. 50-100 volta ondan bolar. Metelen çözgüdi şol. Ya cemiyet nemesinde ne şu prosesde. Men bu aeroportu görü İtalya'da hem de şu demeden soň ýöne işlendik metelen dowlet edaratynda barlyandyr. Ya da sağlık taklaş işlemelerini ya da mekteplerde bolsun. Hemme ýerde tomoşaçy yani bolmayan da tomoş edip duran adamyň bu näsi şu edýän adamdykdan hiç pes däller. Bir gramam aytam ka halatlarda hat agyrdyr. Sebäbi ýa bolýan zady kanunlaşdyrýanyz. Görüllü bilen işleýändir. Cemiyetiň ötüşi nemesi, besasy nemesi. Iň uly nemesi şu görüllüdür. Yani ılım bilim goşok yerde görüllü bilen diýendir. Yo, sapara şu tomoşaçy diýen ýeriňiz möhüm. Meniň pikirimçe näme? Bular tomoşaçynyň wezipesi tasdiklamak ýa-da bir näme çykyp durdy häzir. Tasdiklaýjy aslında. Bir adam 300 adam bar bolsa, 300 hem geçmeli bolsa, ondan birinji gireni izne gaýtarýarlar. Sen gidip bilen ok diýip. Beýlek 300 hem o gidip bilmeýän bolsa, o belki biz hem gidip bilmeris diýip nemeden okda. Düşünen o. Sesini çıkarmaya demek o arkadaky 300 hem izne gaýtarsak ılalaşacak ýa-da bizim näme kararymyz bilen diýen ýaly kanuny özlerçe berkitýärler. 300 adamym tasdiklaýar. 300 diýdik. 2 milyon adam daşyna çıkan olsa Türkmenistanyň daşyna demek 2 milyon adam tasdiklapdyr şol. Ýollaryň yapylmagyny tasdiklapdyrlar. Ýa-ni yapsaňyz hem ýa içinden yapık da bar bir ýol, dogry dälmi? Eýle beýle ýollar bilen çykdy. Köpsi soň 2019-njy ýylda hasam erbet bolupdyr. Ýöne şol 2019-2018'de hatta şu yıllarda çıkan adamlar izimizden yolu yapsanız hem biz kail diyen yağlap yağdayda çıkıp aydan adamlar da son yine yolların yani ne için yapık diyem sonra ama bilen oklar. Sapara inandırıcı tarafı se. Yok da TV kanun yani dip hata ediyorlar da bol da dip kabul ediyorlar. Yani kalında ya düşüncesinde şu da şeyle bolmaly diýdi. Onun edýänem şonu şeyle kabul edýär. Ýa-da dur teret duruny şey diýdi. O bu ýa-ni hökümet göreni okmu diýilýär-de. O hökümet peýdasy bolsa görmek. O diýmek gerek şolary ýalak ýagdaý gerekde. Sizin eliniz bilen edýärler. Dedim bolýan boldy. Ýöne bu Türkmenistanyň näme üçin gaty erbetnemede bir fakt bar da. Bu kan adamlar ünsüren oklar. O başga ýerden ýalňyşy, nämeni, ogruny, dogruny gözleýärler da. Ne sistemada yani Türkmenistan polisiýa döwleti. Siz işleteňiz, işlemeseňiz şeyler. Ne polisiýa döwleti bolan ýagdaýynda ähli döwlet hemme zat döwlet eýeçiliginde bolan wagtda İnsanyň haky bolmaýar da. İnsanyň haky bolmaýar bolan döwlet buny regulýär edip bilýär-de. Nemeler bilen, öz mehanizmler bilen hemme zat döwletiňki tabiat şondalyk ýaşaldy. Häzir şonu ýalym ýöne. Yok, sebäbi ya görmeli özüm polis döwletinde bazar iqtisadiýaty hiç wagt, hiç ýerde işlemesi mümkün däldir. Ne Türkmenistanyň ýagdaýynda şu Demirgazy Koreýadaky ýalak bolan bolsa, o başgaça boldy.
Elbet boldy. Ol hat elbet bolmagy mümkün. Onun ýöne başgaça boldy. Ýöne Türkmenistan ýa polisiýa döwletligi hiç bir nemet ýok. Öyle polisiýalaram cahil polisiýski. Ýani hiç bir jogapkärçiligi ýok polisiýskide. Jogapkärçilik bolmadyk adamyň eline höküm ýa hukuk berilýänler. O jogapkärçiligi ýok ýerde eline de hukuk bersen, o taýda betbagtçylykdan başga hiç zat bolup bilme mümkinçiligi ýokdur. Söz azatlygyny şondalyktır. Söz azatlygy bolmasy üçin ilkile şoň jogapkärçiligi bolmalydyr. Şoň kanuny, şoň düşünjesi, o jemgyýete ornaşmalydyr. Bolmasa söz azatlygy diýmek ejeň wajyn töwüp ýören adamlardan ekranlar dolar. Onu görüp ýörsiňiz de. Şo ýani söz azatlygy üçin göreşýär diýip edilýändirler bu zatlary. Diýmek tersine göreşýärler. Söz azatlygy bolmasy üçin ilkile jogapkärçilik bolmalydyr. Onuň ne betbagtçylyk nemesem şu Sorsundan sözüňem azat bolsa, sen hemme de adam diýip bilýän bolsaň, başga nemeleri öňetersiň. Bu zatlar düzetçek bolup edilýän hereket bolsa, Sabotaj sebäbini gözlersiň. O sebäbini gözlersiň. O düýüp sebäplerini inersiň. Onuň çözümlerini emedersiň. Ne aeroportuň çözümi o prezidentim däl, beýlekem däl, jemgyýetiň özünde. Şo taýdaky işleýänlerde de däl. Ol ýalňyş edip biler. Ýaş adam, üç adam. Ýöne jemgyýet şonu kabul etmede, o etmedik ýerine, kabul etmedik ýerine ýeter şo bolanok. Bolmady. Çözümü diýmek başga zatda. Bu zatlary halka kim düşündirmeli? Ne? Bir tuğut diýilýän zat düşündirmeli. Jurnalist diýilýän adamlar düşündirmeli. Yani men inteligensiýa diýen, aýdyň tokor diýen adamlar şu zatlary elini damat düşündirip durmaly. Jemgyýet çeýdip ötüp bilýär, başgaça ötüp bilen o. Bizde Türkmenistanda son 30 ýylda, ýonky 70 ýylyna da biz görmedik onu aýdaly. Bu problemli meseleni o spesialistler çıkıp düşündürüp ya da cedelleşip açıp demedilen yerini duş gelip mi? Yok, mümkün neldir, edilen neldir. Sebep Angla'da kendi sebepler vardır. O zatları yöne iğneyen adam yok da. Evet, gerek gel. Ne gelengsizlik değil yani. Ne gelengsizlik o haram halal yeme diýen zadyň bu da. Aşağındadır. Gelengsizliğiniz bağ bolsa diýen zatlaryň hemme jedi özüňizde bardyr. Yok diýeniz bilene. Şimdi şu adamlar, tomoşaçy adamlar, o köpüsü men arasy adamym diýip bilýändir. Ben alımlı bilimli adamım diýip jedelemedim. Halal gazanýan diýip bilýär. Halal gazanýanam diýip biler. Ýöne. Ne? Jemgyýetiň Problemler ýöne ortada çözülenok. O öyle bitdigiçe de elbetleşer. Bunu Sapara Aýdyňa o söz bereli Aýdyň aýtsyn dowamyny. Aýdyňda aýdar ýazat şu wagt o epes jeblendi wagtymyza mazalýa. Ben onda bir kaçaydayım yankı aeroportta adamların mertebesine defileyerler diyen Sapara yönü berde men koyan sorum mertebe var mı kaldı mı adamlarda. Her yerde depelep gördüler. Hiç yerde de aeroportta da kalmaz, başka yerde de kalmaz. Ama benim şuna aytsak olan Türkmen'de şu ınkın kıynansak da ona bu bir fikirden, bu bir hakikattır. Mertebe değilen zat yok. Hatta yankı ortaya çıkan yani toplumun içinden öne sayılanan Türkmenler içinde akıllık bir pasaplanıyor. Türkmenler değil mi? İslamik toplumda biri öne çıkan olsa öz dünya arayışı bilen bilelikte o demek akıllı adam diye fikir edersin. Yani kıynansak da Türkmenistan'da ya da Türkmen toplumundan çıkan adamlar dolarda da mertebe değil yani zaten ne göremem.
Bu kıynandırıcı zat. Şimdi mertebe yok olsa onu nerede defilecek diyen soru o çıkıyor da. Yani ben o soru o şoň ýalyrak goýan saparaga merteben näme kıynansak da ýadymyzdan çykarypdyrys. Öňem bir sapar aýtdym, öňe şo ýanky ýaragy bardyr, aty bardyr. Türkmen onu berýän däldir. O prinsipi şoň ýalykdyr. Ýanky näme diýle mentalitet şoň ýalykdyr. Türkmeniň ýaşaýyşy şoň ýalykdyr. Ýöne şuň kuň ýaragy islenip zadyny elinden alýarlar we sesini çykaryp bilen ok. Çykarmaly diýip pikiremeden ok. Alyan olsa berýär, ýani hiç nämesi. Ondan soň ýollar barada ine soramak diýen bir näme bardyr. Ne şu ýerde jogap ýalyp geçirýäs. Näme üçin soramany öwrenmek. Nädip diýilen soraw bardyr. Islendik bir zat nädip. Bir zat bolýan olsa nädip diýen soraw sorap bilmeli. Onu soramak kendine bilýändir, ansaby işler. Yani bir sözdür nädip ýa-da o nädip öğrenenden soň şonu soramany we barlamany mı, research diýilýär. Şonu öğrenenden soň näme üçin diýen soraw sorap bilýär. Aýdyň o sorawdyň batyrlar sorap bilýär. Ben şonu bilýän-de. Batyr bolmasaň sorap bolan o kene sorawlary. Aňsat Yine ýaly. aňsat ýalydyr. Ýöne gaty kyn zat nädip we näme üçin sorawyny ene men öz adyma aýdan şuň menem şu soraw dogry sorap bilem, o gaty kyn sorawdyr. Doğru yerinde soramalıdır. Ve bilip soramalıdır. Bilmän çağda 3 ýaşynda çağda näme üçin nädip diýip sorap bilýär. Yani o soraw men diýenim däldir. Bu soraw sorap bilen wagtyňyz dünýäni görüp başlaýarsyz. Entek soraw soraman dünýäde näme bolýan bilme mümkinçiligiňiz ýok. Siz Oruslan mediasyny seredin, Amerikan mediasyny, näme mediasyny seredin tapagy ýok. Soraw sorap bilmeýän bolsaň dünýäň näme diýeni diňe şu şar formasynyň barlygyny bilersiň, başga hiç adam bilme mümkinçiligiň ýok. Yani bu bilgisizlik diýmegem sen näme getirýär? Ýani samimiyetsizlik, ahlaksızlyk, zaten hemmesen bilgisizlikden ondandır. Gelengsizlik. Yani bu zatların neticesinde neşoları ortaya çıkandır. Katı ervet bir zat. Ondan sonra Türkmen'de ne son 30 yılda gürleşmek diýilen adam ortadan kaldı. Adam gürleşen bir candardır. Yani gürleşen. Hemen hemen şoň ýaly kuruluşy nämedir bir uruş başlamak üçin öňünden gürleşilýär, soň uruş edilýär, soňradan gürleşip gutorulýandyr. Islendik uruşa seredip görün. İki döwlet uruşyny, dünýä uruşlaryna seredip görün. Yani dünýä uruşy diýip tarif edilen birinji, ikinji dünýä uruşlaryna söwüşlerine ýa-da ýene bu iki sözü garşylayan bagyslan bilemek sebäbi haýsy näme manyny berýär. Şo ýagdaýlarda da gürleşmek bilen indi Türkmenistanda Türkmenistanyň ýanky näçe näme diýerler ona? Doktor nawuk, kandidat nawuk ýene diýen bir ýaşulymyz bar. Gurbanguly Berdimuhammedow. Ine iň akylly adam diýip hasaplanýar Türkmenistan. Näçe kitap ýazypdyr. 30 ýylyň içinde nirde şonuň telewizorda ýa-da bir ýerde biri bilen ine soraw jogap görnüşinde gürleşenini gördüm. O nämeden gurulan bir ýa-da ýasama gürleşik däl. O ýasama gürleşik surata düşürilýär. Bir zat diýär, soňra bir arkadan ses berýär. Onu diýmek. Geçmiş bolmaly diýjek bolýar-da eger kitap ýazan bolsa. Gürleşik bu Türkmeniň içinde prezident saýlanan, özüm halkyň saýlanan prezidenti diýerler. Halk prezident saýlaýar. İçinde elbetde halk eger insan olyan olsa iň akıllısyny saýlar ýa-da iň akıllılarynyň içinden birini saýlar. Yani ýalňyşyp biler, iň akıllı däl, ikinji akıllı ýa-da üçinji akıllyny saýlar. Ýöne ol adam gürleşip bilmeli. Eger Türkmenistanyň iň akıllı adamlarynyň biri olan prezidentiň gürleşip bilmeýän olsa, yani näme etmeli? Yani bärde Bulan onda gaty agyr mesele nemetdim. Bu soňkuda ýene de 10 ýyldan arkagyna çykyp gürläp bilçegenden ok. Bu näme ýok gürleşen adam ol gidip professorlar bilen gürleşmesin. Häzir
aydalı yine kemiğine karşısına yankı bir fizikten bir doktor navukunu çıkarıp gürleştirirsen kemiğine gürleşip bilmez onu bilen. O adamın yankı nemesi başka kili. Kemiğine bir yankı dayhançılık edip gören biri bilen gürleşip biler. Kemiğine bir muallim bilen gürleşip biler. Ya da okuvçu bilen gürleşip biler kemiğine. Yani prezident hem çoğu işler edip bilmeli. Yani en azından. İn bolmanna diye. İyi olmalı. Yöne köyüne ayttan ben o iktisadiyeti düzeltsin, o yurdun sosyal yağdayını o zatları geçtim, o bilimi o zatları geçtim. Gürleşip başlamalı birinci. Gürläp bilýän prezident gerek de şu wagt. İn bolmanna diye. Gürleşip bilyen, o in olmandı. Yani bu kadar tervet bir zada. De Yenem şu zat var bana prezidente dil getirme, prezidente dil getirme. Prezidentlik diyen vezife aslında format koyulmalı bir vezifedir. Yani şu vezife bize prezident olan şahslar hem format koyan o. Format koyan adam eğer şu kompetensiyası yetmeyen olsa şu vezife aydara yok. Ben halk saylandı ne hemen. Sayladınız yöne yanlış saylayanız bağıştan olayım. Ben yine bu vezifeni başarıp bilmeyen diye aytmaz. Ya formatım olsa yine mertebe değil yani düşüncenin yerden yok olan için o tapağı yok. 5 yaşındaki çağa da ben prezident olacak diye uğraşıyor. Aydan o prezidentlik vezifesine bir hormatı olmalı mı kandi yani? Hem adam o prezidentlik vezife başka, o şahıs başka. Hava prezident başka, prezidentlik vezifesi başkadır. Halkım eğer prezidentlik vezifesine hormat koyan bir toplum olanda aydara yine daşarkı yurtlarda Türkmenin el tanayalar ata ite heykel kuruyanız diye de. Biz kuramız ama prezident kuruyor. Yani şunu halk diye, Türkmenler diye ite heykel kuruptur diye de. Böyle şey diye ayda ya. Yani siz Ya sayladınız diye de şola adam. Hava diye. sizin işiniz diye. Oğlum belli zatı yani çok aslında logik taraftan doğru. Doğru. Men it diye de, men Putin'in iti diye de. Şoňa ýekil bolupdurlar. Ol ýene aýdyň şu aýdýan zatlaryň hemme jeti ýanky saýlaw bolanyň yalanlygyny. 100% yani 1000% subut edýär. O da bu zatlaryň hiç bolmadygy. Bolmajagyny bunu agdak geçmeli. Antadan hat bolmaly. Täze Türkmenistan gurmasak. Men nohudum goýaýyn. Baştan sözüm söyleyen. Bir yanı men bärde aýtjak bolýan zatym ine mertebe diýilen bir düşünje bolan wagty toplumda, halkda. Eger bir adam men prezident diýip onu biri bellesin ýa-da ine saýlaw boldy diýende de prezident diýip sen şonu şol adam şol wezife laýyk görmeýän bolsaň, şo derece aklyň bar bolsa bardyr diýip umyt edýän adamlarda. Şonu prezident diýip kabul etmeli. İň bolmanda özüň güýjüň ýetýän derejesinde kabul etmelidir. Olam näme diýmek? Özüň üçin kabul etmelidir şonu. Yani bir özüňe jogap berip bilýäňe, sen şoňa bir özüňe istendik bir ýerde bizim prezidentimiz, şu prezidentimiz diýip iki sapar aýtdyň, ýa-da ol legitim bolýar. Aýdy otursun sen. Yani yok on ýaly zat prezident biz ona oýunjak mı wezife diýip aýdyp bilmeli. O biz onu saýlamyz, o halkam saýlanok, saýlaw sistemasy ýok. Türkmenistanda bizde şu prezident ýok diýip aýdyp bolýar-da. Özüne azrak, özüne we şu döwlete we prezidentlik wezifesine hormat goýýar. Aydın o cenap diýip berenleri var. Onun tercümesi beyiklerin beyi diýmek de. Ömer Niyaz var beyik. Bu berde esasen hem şu yani sapara amaçlak olyanı, ne amaçlak olyanı hemen şu halk eğer kabul etse bolya şu da kabul etmese de bolan o. Yani bu halkın gücü aslında şu gün dünyada 21. asırda en güçlü kuruluş halk kuruluşudur. Toplum yani toplum kabul etmedi hiç adam bolan. Şol adamların hiçbiri şoňa prezident diýmesin. Ol aýdymçylar aýtsyn, aýdymçylar tapawy ýok. Haýsam näme bir kitapda barmy? Yani bir ýurdu basyp alýarlar, şo ýerde aýdymçylara, ondan soňra yani tenni satýanlara ýene birine deýmeň diýdi. Yani basyp alan kişi. Önem üçin diýse olary diýe kim padşah bolsa şoňa hyzmat edýärler diýe tapawy ýok diýdi. Şoň üçin onlar aýyrýar ýani. Ýene 3 sanyk topar bardy bir ýadyma düşenekde. Ýene şoň üçin o aýdymçylar aýdyp biler beýlik ol o ýerde o ten satýanlar diýeniň içinde ten satýan diýip aýdanok başga söz bolmaýar. Ýöne şol jurnalist nemesinde minister bardyr. Pul berip istendik adam ulanyp bolýan olsa şo manyda aýtdy.
Yani şu minister beýleki ýeneler olar näme diýse diýbersin. Yani sen bir kişi, bir vatandaş olup özüň jogap berip bilýän özüňe we şoňa prezident diýip aýtma hiç gaçan. Pikirem etme şoňa ýaly. Sağolun ene şolar aýtma. Gurlap bilýän, halk bilen gurlaşyp bilýän prezident o. Olur. İyice diýär. Niyazovdan beter geldi. Beterinden hem beter geldi şu at. Akıl taýdan hem. Ol akly bilen bir işimiz ýok. Gurlap bilse de bolýar. Ya o başlamak. Öýnüň ýoly tapsa boldy diýen ýalak bir näme gelýärdi. Ay bu höwesçen itler de Putinin bular. Şondan bolmaly bu zatlar hemmesi. O heykelem şondan kemini. Yo heykeli şol Putin keyip edip seredýän bolmaly. Yani itin heykelini hem açtırdım ama başka näme var diýip görýändirler bular bilereşip. Lavrowy, Peskowy beýlekler hemde. Indi näme geçeli biz sonra olara. Sonra däl de şu taýda bir näme ýazypdyr ýyldaşymyz geçen hem ýazypdy ýaly ýalňyşmasam. O geleňsizlik diye o parksızlık diysek doğru ýalak diýip ýazypdyr da. Indi geleňsizlik bir näçe erwet häsiýetleri içine alýan bir näme sözüň ady. O parksızlyk bar içinde. O häsiýetsizlik hem bar. Näme diýip bilseňiz. Şonuň ýaly bir näme de bar, sowatsızlyk hem bar içinde. Aň düşünjäň ýetmeýän näme ýagdaýlary. Soň erwet ahlaklyk, şo zatlaryň hemmesi var umuman. Yani geleňsizlik bir san zadyň nemesi däldir. Yani bir san zat sypatlandyrýan däldir. Bir näçe sypatlary mazmunudur aslında. Şu öňküleri bolmasa geleňsiz de bolup bolanok. Yani sen tabii adam bolsaň geleňsiz bolup bilenok. Ya ahlakly adam bolsaň geleňsiz bolup bilenok. Ahlakyň seni haklanok da. Şonuň ýaly diýsek has dogry. Men onu ine näme aýdaýyn, o kiçi wagt ýa garynja zat görsek, garynja kän görüp beremzok diýene. O garynjaň daşyna suw dökkädik olan nire gaçjany bilen okda. Yani suwa dogry gaçjada kä halatynda. Men aýtgan ol näme üçin suwa gaçja? Gören okmagynda suw bar diýende, iýze gaçja çykýar diýende çykmak üçin ýer goýýanda. Näme üçin bu diýe gören ok? Ine şoň ýaly bolupdyr da gören oklar daşdy öýren. Geleňsizlik. Özüň oňurmaýanlyk hem bar içinde. Esasy bölende. Bolýan sonra olara geçip bereli. Temadan daşarrak diýär. Putin ýene de Ukrainada uruş näçe wagt dowam etdirip biler diýip sorapdyr ýyldaşymyz. Onu bilýän bolsak bize Hudaý diýerdiler. Onu Putin'den soramasak. O şu wagt Putin'in bilen ok şonu. Yani Putin'den gowrak nämäniň razvedkasy bilýändir. CIA'nyň nämäniň Mossad näme Ýewropanyň. Yani ortaya utronu ikuşullal görünüp dur. Yani bir yıl yarıma belki de 2 yıl çeker bu sebebi ors 70 yılda yığınan yararlarını o edip bağdatmalılar. Yarın yere değmeli, yem değip başladı. Yani yeňmejegi 100% görünýär. Oňa yem hiç neme ýok. Ne son aýdyp bilýär. O orta yeňdirmeýärler. O da neme? Ýeke Ukraina däl, dünýä. Orsuň yeňenini islenok. Islenok, o ödem orsuň aýakda galmasyna kendir islep baranok. Orset daşından demetmede içinden ödü dargamalı. Ortayadan şu falsifikasiya edip yatan, yani 300 yılda yatan tarihi vardır yadan demeden. Sol yani adamların dünyanın nimetine, düşüncesine o edip oturan tokson yalanlık nimeleri ödüm dargıya. Yani ortayadan hem medadi falsifikasiyonludur, tarihine çelli. Ödüm edyen zatlarının
Yani dili bilen aýdýanyň hem beceri yani 180 gradus tersine edilýänler. Yani Türkmenistan'da bolýan zatlaram demek demedik görün. Vadin diýenler. Edir kopyasy ýalakdyr. Hemme zat dil bilen bir zat diýilýändir. Yani el hereket başgadyr. Yani sizin altyn asyryňyz ýalak, şu wagt Türkmenistan hakyky näme duruşunu altın asırda yaşap bölürdü. O hemmeten tersinedir. O arkanızda dağ vardır diýerler bolun, arkanızda hakiki dağdır ýöne ýüktür yani. Agram bile üstüňe basyp duran. Ähli nämeden aldan 180 gradus tersine. Ne ortadan hem nemesi, ne soňunyň başy diýerler, onun özü başlady. Başka bir yerden başlanok. Bir ekspertlerde yankı näme diýdi? SSR'ın şu wagt dargaýyşy başlady diýe. O 90'larda darga noktaly diýe ýöne formal darga diýe ýöne yankı Orta Aziýa diňe 3 sanaty döwlet aýrylyp bildi, döwlet olup bildi beýlekler ýani şu SSR'ın içinde galdy diýdi. Ukrayna çıkacak öyle Ukrayna başarıp bilse Ukrayna hakikaten yankı yani harbi görüşün neticesinde çıkacak öyle. O harbi görüşün neticesinde yeniş kazansa Ukrayna berden hem böyle Ruslan özlerinin yankı SSR teritoriyasında nämeden düşüncesi var. Adamlara kodlan düşüncesi var. Yani güce hizmet etmek. Yani Rusya ise güç olmaktan çıkıyor. Adamın kellesinde çıkıyor. Hiç sadı yutkamazsın. Atom bombası emmesi yerinde duruyor. Yani adamın kellesinde yankı Rus'un gücüydü diye. Neticede başka dünya kardeşleri başlıyor. Çünkü onu gören devletler misal için Gazavstan vardır. Özbekistan vardır. Yine Azerbaycan var. Şu tarafa doğru. Onu katığı Xitay görüyor. Şu an seyredip dur. Görmeyen Türkmenistan, Tacikistan. Japonya onu katığı görüyor. Bilgiye näme edilýän Japonya şu wagtda alıp barýan siýasat ýa-da soňky hatta 2-3 ýyldan beri Japonya bu zatlary. Yani Russiýadan yankı adamın kellesinde şu SSR'ın Rus güýçlü diýen näme diýelim onu bilemek, Rus güýçlü diýen düşünjesini azalyp barýanlygyny görýär. Yani SSR'ın kutlamaly Allah için nemesini büyün öňün allar. O yani Orsun arbitasından çıkan birinci döwlet boldy. Yani 3 Pribaltika döwletini kabul etmeýände. Yani Karabağ'ı doğru adat ettiler. Yani Karabağ'ı adat etmek demek yani ortayı Şotay'dan kovup çıkardık demek. Ya dolany Orsun emmetine arbitatına girmez. Yakınlaştı doğru. Birleşti diýenýärler. Howpsuzlyk emmetinde. O da bu da gaty yani türkü dünýäsi üçin ullokan ýeňişlen birdir. Yani ulu ýeňişlen birinji kerpiçlerdir. Saglam emme kerpiç. Bunu ähli Azerbaýjanyň oğullamydy. Gutlasan gor, gutlaýar ýürekden. Bu ulu ýeňişdir. Yani emmetine prezidentine häýlek deme diýdiňizem o eden işi. Sapara bu işin aňsat tarapy var da, yani Orsun täsirinden çıksan 21-nji asyr özsen öz akym bilen alyp gidýär. O. Şonuň ýaly bir nemesi var. Azerbaýjan öňküsünden has gowy bor. Her gün bundan soň, her gün geçdikçe gowlaşar. Indi ýene bir soraga geçeýin. Bu gezek o Türkiýanyň nemesini soraýarlar. O Türkiýanyň ýagdaýyny analiz edip berseňiz diýe. Erdogan ýene-de ýani gazanmana şansy barmy bu gezek diýip sorapdyr. Türkiýanyň saýlawçylary biler. O analiz edip biler soruyor. Yani Erdogan ni karraptır, ýadapdyr. O nemesem ni öz nemesi bilen etde pas utuşly bolmakan ýan öz isleri meýletin nemesi bilen. O
No, şoň Ýa-ni ýaly bir gatnaşmaz neme de diýen. bar, saýlawa gatnaşmaz diýip çak edýärler. Ya o akıl işi şeyle deme akıl yolu birdir. Bu gezek saýlawa gatnaşmaly däl diýip aýdýarlar. Olam dogry görnýär. Yo ol kanun ruhsat berben biler, bolun ýöne öğretmellerle. Yani herkim ödünü bilen ölülerler. Yani atlı avraylı yani şu eden hizmetlerini bir nemede taklama için onu şeyde yani Türkiye devleti için, millet için, halkı için, töwere için peýdaly boljagy görnýär. Men şonu görýär. O galany o Türk kardeşlerimizin öz içki işi, o işine kendi gatşatımız gelen ok. O elbette fikrimizden var bu arada. Düşüncemizden var. Yani devletin içki işine gatşıp emedip görmek. O bizim işimiz değil. Ukrayna'ya alıp bir yere çözmasa ne işin var? Yok, Türkiye'de olur yalak deme de yok. Agresif deme yok. Türkiye'de mesela para bir sanat näme yankı problema deyip yani bizimki alık ansa adam değil. Türkiye'nin işi seyahatlıken yankı milletlerden, yenelerden tarihine de seyredip görün. Türkiye'nin siyaseti düğünden başka şeyidir. Özlenen Anadolu diyerlerde Anadolu'a göçük gelen bir näme Orta Asya'dan göçük gelen ve şu yerini vatan edipdirler. Yani şu yerlerden başlıyor siyasetini, şu günkü siyasetini düşünmek için şu zatların bilmeli olyan, öğrenmeli olyan. Türkiye'de şu günkü aktual yankı problemalarının biri beyin göçü diye bunlar. Beyin o kaçya akıl kaçta akıl yağdayı göçü. elbetleşen. Yani Türkiye'nin probleması şu yankı meseleni diyeli ya da o mesele diyeli. Şu meseleni Türkiye çözemeli hukman suratta. Onu çözmen kendi zatı yitiriyor Türkiye. Yani akıl kaçıya da akıl kaçanda pulum kapları bilen pulum kaçıyan. Hem mezat şoň bilen gidiyor. Akıl yanında alıp giden mezat. Yani Türkiye'nin demesi, möhüm siyasi demesi, yani Avrupa bilen üçüncü dünya yurtlarının arasına bağlayan bir köprü ýalak bir zat da yani aýtsak ösmedik yurtlar bilen ösen yurtlaryň arasına bağlaýar siyasety yani rolu şonuň ýaly. Bu rol gowmy diýseňiz wagtlaýynça gowy ýöne 50 ýyllap 100 ýyllap köprü bolmagyň gowy zat däl. Türkiýe'ne şondan çykmaly yani aýdýanam yani beyin göçü diýýänim demesi şo. Şu beyin göçünü düzelip bilseler Türkiye'nin demesi ütkömeli. Onu tertine vursa hasan düzelir. Yani beyin göçü rotayıp göçüp baryan oldu. Aslında Bağırtı sapara yani Orta Asya'dan, İran'dan, Arap yurtlarından akıllı adamlar göç ediyeti 5-6 yıl bundan öňüne çelli. Indi o tutuşluğuna Türkiye'den çıkıp başladılar. Yani yerlisi hem yerli değil hem O Türkiye'yi terk edýärler. Türkmen bilen yani Suriýeli doldurýar öýdýär. Şonuň ýaly bir ýagdaýy bar. Ýöne Türkiýanyň yani ykdysady ýagdaýlary şu wagt gowy däl. Oň bilen baglanşykly bolar. Saýlaw meselesi. O boljak zatlar ýa-ni bizde saýlaw bolman soň bilmedim şu bizdäki saýlaw bolmadyk nämäni düşündirmek üçin aýdylsa bor. Ýoksam hemme ýa-ni saýlawyň bolýan ýurtlarynda bolup biljek zat boljak da. Türkiýede de üýtgeçi bir zat boljak da. Adamlar näme de bolsa da erti ýerine gaýgyryp saýlawa gidýändirler. Saýlawyň bolýan ýurtlarynda gerek bolsa da owa garşylagan berýändir. Saýlawyň netijesi bilen alalaşmasa ulan bolup biljek zatlardan. Türkmenistanda ýaly däl. Türkmenistanda entek şu wagta çeli hiç saýlaw bolmadyk. Bolan bolsa da Garaýyň içinde bolandyr. 130-150 ýyl bundan öň. Yani Garaýyň içinde de ol kicicek göçebe
Yankı nemeler de tireler, taypaların içinde olandır. Yankı ullakan bir saylov nememiz yok şu vaqta çelip olmadık. Şon ýaly neme var? İlleşler soraularyňyzy ýazyp bilersiňiz. Ya bir yerde bir soraw gördüm. İşler ha. Gattygow sorapdyr bir ildeşimiz. Geçen gezek diye 4-nji günkü çıkışyňyzda diye Sapar ağa siziň aýdan nemäňize ýüzlenýär. Türkmen halkynda prinsip ýok diye ya da Sapar ağa aýtmadym ya yalançy olmaýyn men aýdan olmagam mümkin şu taýda hazır. Prinsip ýok diye o şol dogry diye ýöne näme üçin ýokkan şu prinsip diýip soraýardy. Ol prinsip ýok sözü nemeden geldi aslında. Yani gelengsizlik sözünü düşündürmek için ulanıldı o taýda prinsip. Yani sebäbi özüni seljermeýän, dowamly pikri üýtgeýän, bir zat diýip odan gürlese oňa ynanyp, yani şahsy pikri ýok da, şahsy pikriň bolmasa da prinsipiň bolmaýar. Şahsy pikri bolan adamlarda prinsip bolýandyr. Şo sebäpli bolmaly. Soňam bizim cemiyetimiziň guruluşy erkin däl. Bir şahsiýete hemme kim goşulýar, oň ejesi, kakasy goşulýar, bolýar, iň ýakynlary diýeli belli bir derejede goşulyp biler. Oň daýzalary, daýlary bar bir tarapdan goňşularyna çelligi diýä. O ýengelere goşulyp bilýär käbir halatlarda şoň ýaly bir çylşyrymly cemiyet guruluşymuz bar. Adamın prinsipini elinden alýarlar. Bolsa da gynançly. Kan tarapy var bunun ýa-da bizim medeniýet diýip ýa kultura diýip aýdaýyn, medeniýet sözü ulansak ýalňyş bolar. Kultura tarapyndan çoň ýaly nemämiz var? Kemçilik diýip görýän men bunu. Deme kemine bu gaty düýpden başlaýat çağalykdan şu terbiýe ya maskaladan diýsen has dogry maskaladan başlaýat çağa dogonno o hemme adam dadyň nemesindäki ýagdaýdaky ýalak Türkmenistanda da şolary ýalak ýagdaýda çağa dünýä gelýär. O hiç bir kem ýeri ýokdur. Amerikadaky hem Ýewropada hem ýa Ýaponiýada hem şolary ýalak çağa dogýandyr Türkmenistanda. Belki de o käbir nemeleri, genetik nemeleri güýçli bolmagy mümkin. Ýöne çağany ýa daýalýan ýene taty birinji onuň taşky gurşawy akruşeni diýär-de. Görüllü neme. Ne şol atlar daýalýan prinsipsizlik nemeden şo taýdan başlaýar da. Şo maskaladan ýa çağan daýlap başlaýarlar. Bolmasa çağa entek götüne şaplyk degmedik ýa-da hayt bayt diýip gıýıklyk ýok. Maskalalarda 3-4 ýaşaryna çenli prinsipli o edenli o aratsa çağaçyk bolýanlar. Soňundan jemgyýet daýalýanlar galanny. Ne şo taýdan gelýär. Deme, nirden gelýär diýip sorasaňyz maskaladan başlaýar da. O prinsipsiz nemelen ene taty ilkler. O toğun arnaşlary, töwürüň näki ortamy. Bu ne şo nemet şo taýlarda o ýa-da düşünmeseň hiç kim bu näkär däl ýalak, ne aeroportdaky tomoşaçylar ýalak bolýar. Niyetillilen zat üstünü katı düýüplü işleýändirler. Siz ene daşary ýurtlarda, Ýewropa ýurtlarynda ya da ösüp barýan ýurtlarda şu netil yetiştirme berilýän üntü öwrenip görseňiz, o Türkmenistan bilen deňeşdirseňiz gözüňizden ýaş gelir. Bu okulduğunuz zorla gurulabilir. Para şol nesil meselesinde misal üçün uruş olan ýagdaýynda da birinci çağalar gorap alınýardyr. Üstünlük millet yani genofonunu goramak bilen borçludur sonra. Yani biz
Türkmenler olup ne edeceğiz çağını şu yankı tayaklap yok ediyse o fizik taraftan bolup biler yani akıl taraftan sen onu yok ediyen çağını tayaklap Emi. öğrenip. Aydın soğunluğun neyle adam yetişiye değilse ne Suat Türkmen'i. Stalin yalakadı mı? Yok o Stalin'e bulunanda kovulma mümkün. Ne Türkmen ne erkek demet nalayında ben ayal demelerinin kendi içine giretim gelen ok. O beletçilim yok da teberi. Türkmen erkeklerinin 95 belki de 98 99 olma mümkün. Yani keyfini yani triyek çeken olsa triyegini, arağı çeken olsa arağını, ya başka bir zat yemed güymeyen olsa şontunu, onun gelirini, pulunu, karnını doyursan, onun bir ayağının aşağına maşincikler yemetten, sağası, mağası, başka hiç sat bilenem işi yoktur. Oğundaki praten. Şu keyfi, onun yani sektüel demesi vardır. Ayrılık demesinden sorun yatırıp bilecek yağday var olsa. Sağat bilenem işi yoktur. Geleceği bilenem işi yoktur. Onu görüp diyorsunuz. Yani şu taydan netil yetişer mi? Özü yani anırdan Huday tarafın bir neme o genetikasını bir zat bol şey çık neme demedi. Yani soňky döwürde bolýan zatlar nemeti şol şeýle. O gynandyrjy gat aýlgastat. Onu bulary islen zadyny aryp bolýar da. O pul gazanylýar, ýa keypi üçin pul gerek bolup başlaýar. Ilkilä oňa oturýar, soňa pul gerek. Pul gerek bolsa da gazan jetmeli, gazançy näde etmeli. O islenlik ýol bilen etmeli. O milisiýede işleden gazanç var diýse, o şo taýyp pul vereden işe geçer. Ondan ne görüyorum yani tam orijinal ne şey adam kötü pul alıp bolýar diýse, şo taýyp veya şon $10 verip pul işe girýändirler. Ondan olaram şey diýendirler. Siz hem seyredip durýansyňyz. Ne durmuşyňyz şondan ibaret. Bu çark aýlanıp durun deme. Bärde sen bazar iqtisadiýat döredörmüň, başga bir zat neme derim. Oku bilim o zatdan gurrun ne derim. O zatdan näme bilen oklur. Biljeğim bolan oklur. Okudiyanam biljek bolan ok. O da gerek gel. Diplom için pul berýärler. Şondan al ya. Onun gulu geçipdi o. Şeydip bir yankı neme Island bir zınzır da halka. Onda Novatak soru geçen. Hindistan İngilizlerin kolasından o ne edip çıktılar deyip soraptır. İyileşimiz. Aslında bu soru Hindistan değil de şu atkı Anglia'nın ya da Büyük Britanya deyip aydalı az doğru olur. Büyük Britanya'nın kolasındaki kolonyaların hem mesela şol bir demeyen izgiderliğinde çıktılar da yani has taqiği bunun yani Büyük Britanya'nın kolonya nemesinden 100 öwürbeğen var. Onu gönmel aydılmasa da yani hareketinden yani tarihi nemesine hareketlerini analiz eden vaktin şu çıkıyor. Onun bir neçe sebepler var. Birinciden dünya siyasetinin ütkömü var. İkinciden önümçülüğün teknikasının yani ütkömü var yani önümçülüğün teknikası diyende. Yani adam bilen öndüren olsalar ya da yeri pulu bilen yani öküzlerin arkasına pulu da sürüyen olsalar traktör bilen sürüp başladılar. Neme girip seyredin köne traktörler yani yer sürüyen traktörlerin tarihi vardır. Entegem her yıl bir gezek neme geçirýändirler. Benim onu YouTube'dan izarlayan her yıl yıl näme diýilýär fuaryalyk hem iş üstünde görkezýärler köne traktörler bilen yer sürüp näme diýär äýürt uly güýçli nemeler var. O zatlar gelenden soň ýa bir koloniýany saklamak gaty gymmatly zatdyr. Amatly däldir. Ýagny senagat
revolüsiýasynyň beren netijesi şol. Bular näme diýär? Meniň diýär bir giden adamy izyna düşüp onu işletjek bolup urup ýenjip belki de ýa-da bir giden territoriýa gitmeli gelmeli bu zatlaryň ýerine diýär men indi oturan ýerimde de edip bilýän köp zat diýär. Iň bärkisi şu an dünýäde üýtgeýän bir zat bar, köp adam bunu bilýän däldir, ýa-ni ekinçilikde. Şu an ýa-ni hidroponik diýil ýa-da hydroponics diýip näme bar? Bir metod bar. Şu metod gaty öňde gelýändir, ösýändir. Ýani 1 metr kwadrata 10 metr kvadratda ekjek ekinini alıp bolýar 1 metr kvadratdan. Giredin. Ve toprak gerek däl o taýa. Ýa-ni yer gerek däl. Onu daşap Toprakly bolýar. tarym. O yerini ütkedip bolýar, daşap bolýar. Aňyr bäri. Şol ýaly bir ýa-ni näme ütken wagty tapagy ýok, önümçiligiň ýa-da nämäniň aratnaşygyň tehnikasy ütken wagty öňkü köne nemelerem galýandyr. Ine muňa da ösüş diýilýär. Umuman aýtsak Beýik Britaniýa östükçe koloniýalaryndan ýüz öwürdi. Şonu ýaly diýip aýdyp bileriz. Ýa-ni Hindistanyň ol näme görkezýändir? Hindistanyň öz içine seretseňiz öz siýasaty bardyr. Mahatma Gandhi'niň ideologiýasy ýene bir zady bilen nämetdi diýe. Ol Hindistan üçin ýa-ni nämeden soň Angliýadan soň ýaşajak hindiler üçin gerekli bir zatdyr ýöne. Mahatma Gandhi esasen däl, asyl hiç sebäbem däldir. Angliýada koloniýanyň ýa-ni Hindistandaky Britan koloniýasynyň ýykylmagy ýa-da aýrylmagy. Şonuň ýaly Yani Google'da okusanız gowur biz Hindistan boyunca spesialist däl bir. O däl şoň üçin näme gaýdar. Umum edip aýdyp bolýar ýöne içine girseniz. Yani ýeki kolonial döwlet ýeki Hindistan däl Gallandiýa koloniýasy azel. O şu wagt yumruk ýalak Gallandiýa berýän önümi özüm owu hojalyk. Yani yeri Marobulsundan ullal özüm kiçi bolmalym kanýan. Kiçijek o. O dünýede ýa-ni owu hojalyk demesini ekspert edýän ikinji ýerdem şolar ýalak emes bar. Ýewropada birinji ýerde durýan bolmaly şo. O dünýäde diýende, ne Amerika ýalak nemeden emes. Şo taýyk ýa-ni o hojalyk öňlerini ekspert edýär. Dünýä diýe ýekeneme deden. O keminene traktör çıktı diýende Türkmenistan'da entäm kombayn ýok, elde paýta toplaýarlar. Yok bağırına bir oğuk ettiler. Yok yani bizim dövrümüzde biz şonu çektirmez praten maşinimiz boru getirdik de maşin bilen yığınan yani partani çektirmez praten. Evet, 94. yıl, 93. yılın kuruluşayını şeyle nemet. Onu da adamlar ama elde toplayanla bu işten yani Türkmenistan'ı sever. Sonra bakın elde toplasan yankı maşinde toplandan diye maşinde toplasan parta bozulmuyormuş bir zatlar oluyor diye. Hiç adam olan yok. Belki o yerde yankı kimik reaksiya geçiyor maşinde yani. Onun için elde toplayasın o parta. Kafaklı köprek kol ya onun maşinleri arattılar ya. Yani ben ayken son için şu partaçılar bizde son yani bayımlık var. Yani parta ekkenler, sayfanlar. Neme de bereketli olýar diýip düşündürüp bilerler el bilen toplasam. Ya o da El bilen toplasan Ondan içine neler. daş, yankı, yene, çäle, boş ölçedip satıp şeydik böyle. Şonuň ýaly neme var, soň ýene bir soru var. Şu wagt diýe Türkmenistandan Türkiýe gelýän o okuwçylar var diýe. Şolar diýe pul berip gelýärler diýe. Şolaryň pul berip gelişi dogrymy, ýalňyşmy ýa-ni diýip soraw, ýa-ni bir ahlak sorawyny sorapdyr aslında beýleşmesi. Ahlak sorawy şu wagt nemede durýar, asylgy dur.
ahlak nemesi. Yok yani eğer bilim için gelen olsa yanlış deyip bilecekler. Diplom için gelen olsa birbirinden yanlışsa Ha Türkiye gelip bilirler yani pul çıkarıp yani post sovyetlere gidip okuyacak olyan olsa ola doğru olmaz. Yani iň pes daşary ýurtda türkmenin iň pes barıp okap biljek ýeri Türkiýedir. Galanlar Türkiýeden beýik bolmaly. maksadyna bağlı. Eğer sen bilim için gelen olsan yanlış değildir. Bilim için plan verip bilersen hem zat bilimin bahası yoktur. Yani diplom için pul vermek kıymet bilemem ama ne bilmez. Diplom üçin näme de bolsa da aýdyň bärde ýa-ni Türkmenistanda hyýaly ýa-da Orsetda hyýalyk düşünje ýok da ýa-ni diplomy pul bilen alma diýilen. Düzgün ýok. Deme var. Yani kemine şu okuyan demeleri yani oku jaylaryna yani adat bolmadyk yerden bilim alıp bolýan näler. Yani üniversitede bolanyna öz başdak adat bolmaly. O üniversiteler bellidir. Taýlanıp duranlar. Ýöne ady üniversitet o formal hemme zatlar bar bolany bilenem. Yani bilim demeti adat däl ýerde bilim alyp bolan ok berýän bolan. O alýan ýalak bolup bolýar, berýän ýalak bolup bolýar, ol ýöne netije bolýan däl. Şo datlary Seljerin ne postsovet demesinde adat däl bilim ýokdur. O şoň üçin postsovet demelerinde ýa hemen oturdum diýse-de işe ýaraýany tebigi bir zatlaryň emesi bolaýmasa gat helçendir. Özüm şonu özünden çıkarmak üçin gene de şonça da belki de ondan hem ýyl sarf edip şonu okumaly ýa tekine şonu ýok etmeli bolýar da. Bu tokaty erwet nemedir. Yani yarım bilimsiz, yarım cahil, yarım spesialist demediler de. O yani nol spesialistlerin kâda halatlarda gatı erwet bolýar. Ne ben yani emguny oturdum dip öňýän adamlar kendir. Yani jurnalist diýen näme diýendir. Yani ortaýdan hiç bir ýokary okujagy jurnalist ýetişdiren ok. Bilik bir ýady alyp galan. Hiç ýerinde, ýeke ýerinde. Näme Oýnanlandyrylar. Ya ýöne bu torya diplom berýärler. Safara şol oruslar ine özlerindäki şu propagandistler vardır. Şolar hem özleri yetiştirip bilen ok. Özleri belli bir derecede öwretýär, yazmany, okumany, soňra daşary ýurtda okutýarlar. Ýa-ni Stajyer okup getdirýärler. daşary ýurtda okudyp, işledip, öwrenip soň Orusýada gelýändir. İslendik bir şu günkü ýa-ni propagandistlerine seredip görün. Ýöne ol islendik nämeden, çeşmeden tapyp bilersiňiz olaň taryhyny. Hemmesinden şolaryň bu notar ýurtlarynda okup gelendir. Hemmesinden bir sany ýokdur. Dolu Orusýadan özüni yetiştiren propagandist ýa-da Lenin hem nämede Germaniýada okap gelýärdi. Ýalňyşmasam dogry dälmi? Kommunizm gurmak üçin. Komünizm düşüncesi hem Lenin'in düşüncesi değil. Yine Germaniýada Karl düşüncesi. Marx, Germaniýanyň nebeste filosofiýalaryndan. Ya Germanlar evet. Ya şon ýaly. Türkiýede ýene bir ýagdaý bar, endi öňki ýaly okuwa girip gezerin diýen düşünje ýok, ol aýryldy. Yani Türkmenistandan oku diýip gelen adam, diňe oku diýip galyp bilýär, bütün hemme düzgün tertiplerini ýerine ýetirmeli. Eğer okuwa barma ýene näme edip görse, okuwdan çykýar we şonuň bilen birlikde nemesem soňlandyrylýar. Türkiýede galma ruhsada. Ýaly indi bir soru var o. Täze Türkmenistanda dini tarapdan nähil serediler diýip ýazypdyr bir ildeşimiz. Yani din meselesi şu wagt 21-nji asyrda ullakan bir mesele däl. Indi şunun ýaly bir neme var. Döwlet dünýäde yani şu wagt hemme zadyň üstündedir, döwletiň üstünde de kanun vardır. Şu wagt ösýän döwletler ýa-da iň güýçli düşünceler, adamlar ýa-da arkaýyn ýaşaýyş bolan ýerlerindäki neme şol.
Döwlet hemme zadyň üstündedir. Döwletiň hem üstünde kanun bardyr. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Indi mysal üçin demokratiýa diýip aýdylýar. Demokratiýada seniň azatlygyň başga biriniň azatlygyna päsgel berýän bolsa, onda diýmek seniň azatlygyňda bir problema bar diýilen ýaly. Ýani seniň azatlygyny gözden geçirýär. Demokratik sistema şoň ýaly. Ýani söz sapara başynda aýtdy, söz azatlygy diýip bir zat bar. O şol bolsa soň agyzyna gelen aýyp bermeli mekan ýani sögünç, hapa gep nämäçelligi diýär adamyň uğucu açyk durda. Ýani söz azatlygy bardyr, bilelikde jogapkärçiligi bardyr diýip aýdylýar. Ýani şonuň ýaly umuman seniň azatlygyň başga biriniň azatlygyna päsgel berýän bolsa, ziýan ýetirýän bolsa, diýmek seniň seniň ziýan berýän azatlygyň gözden geçirilmeli. Şonuň ýaly indi din meselesinde de esasy anam dünýäde din nemeleri, ayallary, çağalary, soňam garyplary näme alýandyr? Näme diýip subjekt hökmünde görýändir. Eger şol problema bolmasa, demokratik ýurtlaryň hemmesinde de diniň dören ýurtlaryndan has gowy ýaşalýandyr. Mysal üçin musulmanlaryň iň gowy ýaşap biljek 5 ýurdunyň birincisi birincisi däl, üçüncü ýa-da ikincisi Şwesiýa, birincisi hem Täze Zelandiýa. Pikir edin, ýani 5 hem näme ýurtlarda, Ýewropada, Amerika, Kanada, Amerika däl de Kanada diýip bilýän. Kapır diýen ýurtlaryňyzda. O kapır diýip bilinýän ýurtlarda musulmanlar iň aňsat dinini ýaşap bilýärler. Şonuň ýalydyr. Ýani Başka sözüm öyle. Yo, aýdyr. Men kıyskaça onu aydıp verecek olayım. Yine devlet, din diýende adama değişli bir zattır. Din. Aydalı bir yankı bir fabrik gözümüne getirin, maşin çıkarıyor. O fabriğin yani iş ediyor, maşin çıkarıyor. Fabriğin dini näme diýip sorap biler misiniz? Ben Türkiye'de karşılaşacağım bu zat bilen. Türkmenistan'ın dini näme diýär? Men aýtýan Türkmenistan devletin dini bolup bilmeýär. Insan däl ol. Yani devlet dine näle seretýär? Yani guruluşy bardyr. Ähli dinler azatdır ve deňdir devlet üçin. Yani sen bir devleti getirip Hristiyan devleti diýip aýdan güne ol devlet olmaktan çykýar. O diýmek näme bolýar? Devlet diýmek ýanky ýalyk mysal üçin Mercedes fabrigi var. O fabrigam Hristiyan diýip biler misin? Yani o fabrik nädir? Din olup bilýär o ýerde. O adam däl, o insan däl. Devlet hem insan däldir. İnstitutlar diýär ýa-da guruluşlar insan däldir. Şoň üçin olara ýanky ýuridik şahs diýilýändir. Ben aydın. Son bağışlan sapara. Şimdi şu din meselesinde de devlet onu başarıp bilir, edüven bilir. Has devlet için kıyın zaten dini azat tutup bilmek. Yani din azat olmalı. İstendir adam, istendir dine. O adamın elinden hak alıp bilmeyen bir Hristiyan sen devletinde yaşayan olsa biz berde Müslümanlar yaşayar. Şoň üçin sen Müslüman ol diyen vaktın eýem sen Müslümanlygyň yalan bolýar. Edil şoň ýaly Hristiýanlar hem şoň ýaly Hristiýanlar ýaşaýan olsa sen hem Hristiýan ol diýen olsa bir Müslümana. Olam eýen Hristiýanlygy ýok diýmekdir. Yani devlet üçin şoň ýaly. Ýöne bärdäki mesele ýanky adamlaryň arasynda. Ben ine adamlaryň arasynda diýenim, çağalarynyň elinden saylama azatlygyny alýan maşgalalar var. Çağa saylap bilen. Onu aýdaly bir çağasyny Hristiýan maşgalası çağasyny Hristiýan edip ýetişdirýär. Zor bilen ýetişdirýär. O näme diýmek? O çağan Hristiýan olanlygy suwutnamasy däl. Mejbur edilen bolýar. Din azat 24-25 ýaşdan soň pikirini üýtgedýärler. Awa, soň pikirini üýtgedýär o çağa. Olam durmuşyny üýtgedýär o çağany. Gater wetsat. O ýanky adamyň. Şoň üçin dini istendik devlette. Devletler onu şertlere üpçin edip bilýär, dinin azatlygyny üpçin edip bilýär. Devletler ýöne onu maşgala guruluşy var. Maşgala guruluşunda problemi olup biler. Ýöne maşgala guruluşan goňşusyna ýa-da beýlekisine
dininin azatlığını ve onun dininin azatlığını düşünüp bilmeli, fikir edip bilmeli zatları. Yine şu gün kılın Amerika'da yine Avrupa gitmek isteyeniniz. Ne için? O yere baran atın sana Müslüman olan için başka gözle seyredilen ok ya da Hristiyan olan için başka gözle seyredilen ok. Ne için hiç kim Afganistan'a gitmek isteyen ok, Suriye'ye gitmek isteyen ok. Yani Afganistan şu gün kılın yankı dinle bir din ile yankı devlet deyip olmayan. Yoksam şeriatam geldi aydın şu tayin. Hem için Müslümanlar giden okşam. Ne için Müslümanlar giden ok. Yani İran'da da galatlar öyle. No. İran'dan yine çıkıp bilen çıkıp kaçça da İran. Öz içinde yetişen adamlar. Son için din meselesinde devletin derdi üçün edip bilecek zatları ansattır şertler oluyor yani dinin azatlığı. Yani maşgala istediğimiz şonu üçün edip bilir mal sonradır onu ne bilemem okusak. Ya şunun için yankı devlet hem mezadın üstündedir. O devletin üstünde kanun vardır. Şu formuladır iyilleşler. Din devletin demetine karışmalılar. O din ayrı olmalıdır, devlet ayrıdır, ayrı dattır. Onun yine de bir neme vardır. Din inanç ulu dattır. Adam dağın tarihinde var datta. Bunu sen ulu kiçi ya hileklemeden de bu yani 2000 yıldan beri ne yani Hristiyan demeti geliyor da. Bunu ben İslam okuyor da niye bilenim yok olayan dattel. Adamın tarihinde var da yönü yani dini soğut düşünce onu yani mekteplerden başlap verilmelidir. Yani soğut diyenler dinin tarihini gelip çıkışını yani çünkü dinin bağlığı o sodatların yani bazı yani fundamental düşüncesi demeti bol ne için onu ediliye onu yaka Müslümanın ki ya Hristiyanın ki yani medel ehli dinin tarihi mekteplerde öğrenilmelidir, verilmelidir. Onu teni Müslüman edecek olup ya Hristiyan edecek olup ya da Yahudi edecek olup ne medel o adamın yani dünya arayışı din gelişi, onun sebepleri, emeleri, tarihi bilinmelidir. Sonra alak bolonno dini yani sömürmek nemeti nola düşür. Bolmasa dini ticarete uğruptırlar da şu an din. En ulu ticaretlen biri yani yararından ama lokan ticaret din nemeti. Umuma aylanan abiyomu dünyada. O büyük bir ahli uruşlan nemelen betçılıklan büyük sebepleri şudur. Dini dinden çıkarıyorlar da din inanç adamın inancı bir elbette değil bol yönü bunu soğutsuz yani yönü bilmen o inanmani başka yolu çekip buluyor da yine köp devletlerde şeriat yani Müslüman neme diye onun şu tayda dinin iyisinin yoktuğunu yani din bilen adamlar biliyor. Yani ben o Afganistan'dan misal getirdim. 1960 yıllarda o Afganistan'da din yok mu diye. Sonra o cevap verin. Vardı. Şu hakkında belki de aratıdır. Bektir. Doğrudur. Şimdi netler. Şu hakkında o Afganistan'ı Müslüman devlet tip olur mu? Yok. Ne dini demedilen deme onun dinin bir yani Müslüman dinine yataran o hem de Arapçadır yönü yani sözüne düşünmen o Müslüman ol o ne düşünmen her kim ölçüyor onu yireler ertiyeler ne Türkmenistan mutalaları dini tarihini soğuduğunu bilen yeki Türkmen yoktu Türkmenistan'ın içinde. O kim bağ olsa orta çıkarın görküdür. O. Onu sömürüyorlar. Acayip gidip belliyorlar. O. Bunun deme şunu radikallaştırma için altyapısını tayinlediler de. Altyapısı ne soğutsuzluktur. Cehalet. O cehaletin içine
Yani manasına, diline, nimetine düşünmeyen dini getirip koyuyorsun oluyor. Sonra neyme çıkartan çıkarır durur. Onu yörüte değil. O neme yağlak da yine Türkiye'de sonra yağlar. Sakallı var. Kellesinde de neme var. Tahyası var da. Türkiye'de o giyiniş nemeli. Son nemen sonra yağlar. 4 halipanın adını sonra ya da. Bilen ok hiç haysına. 4 halipa o birinci öğredilen zat da şol. Peygamberden sonra öğredilen neme 4 halipa da şonu bilen ok yine şonun ýaly neme var. Işıda koşulýarmış da şonun ýaly. Nemeler şu sebäpden görkezýärler onu. O indi Nowotdaky neme geçeli. Geçen biz ýa-ni Owganistandaky su problemi var edy. Ýa-ni Owganistan bilen baglanşykly Türkmenistanyň su problemasy var edy. Gurrun beripdik. O ildeşimiz bugün gelipdir. Geçen diýe internet gowy bolman girip bilmedim ben. Şunu ýaly bir sorapdym diýip ýatladypdyr. Aslında biz geçen gezek jogap berdik. Ýöne bu geze gaýtalap geçeriz. Ýa-ni geniş däl. İslesen geçen hepdek nemeden görüp bilersin. Yani su hemmede gereklidir. Yönü güçlü olan alacaktır suyu. Bu nemeden. Şu an Özbekistan'ın gücü yeter su problemasını çözmene. Aklam yeter yani. Türkmenistan üytgemen ya da taze Türkmenistan kurulman su problemini çözüp bilmeye. Gaytam ya edil alyan suuna deňeden belki gaz vermeli olar, benzin vermeli olar. Şonu ýaly edip belki alyp bilerler. Başgaça hakyny alyp bilmeýär o taýdan. Ýoksa şo taýdaky Amy derýanyň geçýän ýerinde türkmenler ýaşaýar agyrlykly. İsleseňiz o barlap görüň. Biz eýem köp wagtdan bäri barlaýas. Owganistanyň içinden geçýän Amy derýanyň ugru boýunça türkmenler ýaşaýar. Onuň hem sebäbi bar. Ýine Lewap welaýatyny gözüňize getirin. Amy derýanyň boýunda ýerleşýändir. Diýip o kabul etsek bolýar. Ähli şäherler olarak Amy derýanyň boýundadyr. Çölüň içinde bir neme ýokdur Lewapda. Belki köýten de ayırsak olam dağın depesinde bolýar yerleşýän ýeri. Edil Granisanın çekilmediğini gözüňize getirin. Orslar gelip Granisan çekmediğini. Şu derya boýunça türkmenlerin yerleşen ýerleri. Bunu hiç kim ýalňyş diýip aýdyp bilmeýär. Diňe Granisa çekip bölüpdirler. Ýöne deryanyň boýunda. Ýa-ni deryanyň akyp başlayan ýerinden o gutaryan ýerine çelildiýän ýaly türkmenler ýaşaýar. O Türkmenin geografiyası näme de vardır. Mahmudluğun oruslarında geçen yaşayan yerleri. Yani Orus şu atkı Türkmenistan'a koyup de Hazara yankı boynuzun direkt duran öküz yene deyip bir niyazın hemeleri var. Terze Mahmudluğun. Yani son yağlığa burada çizip verdi Oruslar bize. Yok gynançly ýöne su problemini çözmek ýoly köp. Yani akyl gerek ona. Gurbanoğlu yani it heykelinin açılışını eden açıcısı köl gurup ýörenler o ite ata heykel dikip ýörenler o meseleni şo kölde balyk tutup görmüşler Sapara. Ha? Şo kölde balyk tutup görmüşler. Ay hoş bolsun. Şikayet etdiler. Balık var mı diyeceğiz. Su yok deyip. O demede ya men burun veripdim ya Bekrewede dälhana var da. Giren yerinde bateka var diýň. Ödüm boşdy, hiç wagtam suw bolanok. Türkmenistanda gurulýan batekaların köpüsi boşdur, şeýler bolýardy. Şoň içinde ödüm sormaly var ýa bizim tanşymyz balyk tutup otýar. Çengen oklapdyr şeý. O awanly o oňursun oljaň oňum zat diýip neme diýerler bolýan. O
Sen tamtyk mı diýer, tuw ýoga diýer. Däli. Fırnalak bolon nemesem şo ketedilen ow däl. Häzirem şol däl-de ullakan o köl gazypdyrlar. Köpräk balyk tutmak üçin. Altın asır köl diýip. O da näçe 3 milyar 4 milyar pul Yok, akşalar. nemesi falan oynamadı 4 näçe milyar bolun ýöne üstüne 6-7 getirýärler. Aeroportun 2 milyar diýerler, onun 2'den hem 3'e yetirýärler de bular ýöne. İşte diýilen zat neme. Odan şuloňam hem bejerin arkasynda ýa-ni Hramflar bardyr. Hramfdan geçmän ýa-ni prezidentliň ýanyna baryp bolanokdy da. 96-njy ýyldan başlap bu iş şeýle ýöre eken. Şon ýaly. Hawa indik soraw etjäs. O täze Türkmenistan dörese prezident bolmaly bolarmy? Düşünme. Prezident bolarmy bolsa da nähil ýagdaý saýlaw geçirilmeli diýe. Soraw illeşlerimiz zatlarında neme barken var bunun. Täze Türkmenistan dörese o prezident bolarmy? Prezident sistemasy bolarmy? O şo manyda diýip kabul Prezident eder. sistemasy bolarmy? Eger prezident sistema bolan ýagdaýynda nähil saýlaw bu Täze Türkmenistan hemen aýdyp bereyim. aýdyp ber. Täze Türkmenistanda ýanky decentralization diýilýän, näme diýilýär o türkmençe bilemem. Merkeziyetsizleştirmek. Ýagny Desentralizasiýa diýil. dolandırış sisteması merkezsiz Yerlere geçýär. o merkezsiz bolýar dolandırış sistemi. Yani en efektif sistema şoldur Türkmen üçin hem şol edilýän ýaly. Merkezsiz sistema bolýar. Soň o sistemada mysal üçin prezident bolup biler, oly hem sen konstitusiýaňa bagly bir zat. Konstitusiýany döretmek birazcık wagt alır. Ve o konstitusiýanyň döreji näde şekillenjegi gönümel halka baglydyr, şoňalyk bolaýmalydyr ve halk jogapkärligi konstitusiýada ýazılan maddelara. Onu ýanky wekiller saýlap şolaň üstünden edip biler ýa-da halk islese biz bilemiz ok. Ene daşary ýurtdan şoňalyk adamlar bar ýanky jemgyýeti bilýänler, ýanky sosiologiýa bilen gyzyklanýanlar, kanunçylygy bilýänler, ýeneler. Ene şolary bize bir ýanky öz aramyzda ýaşap biler ýa-da kanunçylyk öğretip bersin diýse onda şoňalyk bolar. Yani bilermenler gelir, kanunçuluk näme bolmaly ýa-da ýalňyşlaryň. Konstitusiýaňda soň prezident dolandyrýar diýip ýazýan olsa prezident bolar. Ýöne o prezident şu ýalyk diktator bolma mümkinçiligi ýok. Aýdaly prezident mara gelýär, marada hem yerli hökümet bar. O yerli hökümet kabul etse prezidenti gelip biler, kabul etmese barma mümkinçiligi ýok. Barjak diýse gel otur ine bir restoranda ýyşyp gidersiň, menden işiň bolmasyn diýär. Yerli hökümet sebäbi onu halk saýlaýar. 3 ýyl mundan Awstraliýada şoň ýaly bir şähere bar ýa, şäherçä bar ýa, prezidentini kowdular. Bilmedim, gördüm. Prezidentin işi ýok şäherçä, prezident bolan ýagdaýynda da ýanky öz komandasy bolar onun, ama öz komandasy bilen ýanky döwletiň proyektleri yerine ýetirilişi, ýene daşary ýurt bilen Öz funksiyasy o mesele bu. Olam konstitusiýada ýazyk. Ýöne o prezident gelip ýoly ýapyp biler ýa-da prezidentin ahranasy gelip bir zat diýip biler, oň ýaly zat ýok. Berde güýçler paýlanýar. Ýani şuň Aşgabatyň güýçi ýani şoň ýaly diýilýär, Orsun güýçi aslında o ýerde. Şol güýç yerlere paýlanýar, ýani etraplara şuň kadylar. Her etrabyň öz meclisi bar, öz yerli hökümeti var. Ýani ol hökümetten halk saýlaýar. Ol hökümetler ýalňyş iş eden wagty halkyň eliniň ýanynda bolýar, derrew çalyşyp bilýärler. Ýani bol tarapda. Eger şol ýanky öz yerli etrafında diýeli, etrafında aýdaly sosial hyzmatlary öpçün edip bilmeýän bolsa, altyapy hyzmatlaryny öpçün edip bilmeýän bolsa, ol hökümeti derrew halk aýryp biler ýa-da owurlyk edýän bolsa onu görüp bolýar-da. Şu günü Aşgabatda oturan ýanky prezident aparatyny owurlyk edýär, halk görüp bilýärmi?
mümkün değil veya uzakta olur. Olaram halkı gören opsiyon için. Şoň üçin dinleýän olan bardyran bir ýa-da problem bolýar. Şoň üçin Türkmenistanda göz önünde tutulýan ýa-da ediljek bolýan işem şol häkimiyeti yerlere paylamakdyr. Merkezsizleştirmek. Merkez bolýa, onun ýöne bular ýalyk funksiýony merkez bolan. Onun funksiyası başka. Başka. Misal üçün sen aydalı önümçülük bir näme traktör öndürjek bolýar. Menem biraz ýaparakdan alayım. Traktör öndürjek bolýan, sen şoň üçin Aşgabatda gitmek gerek däl. Şol etrafyndaky ýa-da bürokratiýa bilen işleşýär. Onun ruhsaty, yenesi şo zatlar. Aşgabat näme? Ýa-da şu gün ýa-da ýolumy düzeltjek bolýan ýa-da bir ýere suw çekmeli bolýar, o suw çekmek üçin sen aydaly Daşowuzda bir ýere suw çekjek bolýan, gidýär Aşgabatda soraýanda. Olar näme diýer? Näme çek suw çekip diýär-de Aşgabatdan köşkde oturmaga näme diýär-de. Hakykat şoň ýaly. Şoň üçin Daşowuzda onam ýanky onluklar bar diýne, onluklar bu işi üçin edip bile şol yerli nämelerinden saýlawy özleri misal üçin onluğun içinde 3-5 sanaty özüne o yetiştiren şahslar bar olsa şu yerli hökümete gelip biller. O yerli özünün kanunçuluğu yenesi vardır. Şol kanunları yerine getirmek yerli hökümetin imkanıdır. Näme işi yok. Yani birinci dene iş ansatlaşa, ikinci dönem efektivnestiyle yani dolandırıcı efektivnesti katı çubunküsünden 100 esse artıyor da. Belki de müesse. Belki de şoň ýa-da şu gün misal üçin ýene bir dokument işinde de käwat Aşgabatda izlenseň etçegi işine bir ýa-da çağalara oyuncak satýan magazin açjak bolýan ýöne şonu bir ay soň ruhsatyna garaşýan. Bir ay ýöne bu sistemada göne 2 gün 3 günde edip bolýar o işleri. Böyle 2-3 gün içinde. Indi Belki gününde edip bolar. İrden yankı dilekçe değil yani. Näme berersin. Arzanı verersin. İrden adetten sonra ya yankı näme onaylanar ya da reddediler. Yani netice çıkar. Günü bir günün içinde. Bu da yerli hükümetlerle olyandı. Ondan suwuňy, ýolugy, çağlar baňy, mekdebiňi hem demetmeli ne hapaňyzy yerli hükümet ýanyňyzda. Tamam. Yine şolan döwlet diýmekdir. Aslında döwlet şol, ýa-ni döwletiň häkimiýetini paýlayan yerlere aydaly istendik bir şikaýetiniz olan ýazan ýene. Şu günkü ýolları ýapdy diýeli prezident. Göni şo yerli hökümetiň ýakasyndan tutup bolýar ýene. Ýollar ýapyk näme edil? Olam kapitandaka soraya, kapitandaka etrafy olam ýapyk. Gel onda bir aeroport ural diýerler. Aeroport kurup özlerinden uçup başlarlar. Prezident yapsa yapsın diýerler. yok kovup koýbererler ya demeden şu taýdan. Şonuň ýaly işleýän we bu taýda başga bir zat ünsü çekjek. Ne ildeşlerimizin köpüsiniň ýa-ni ünsünün gidýän ýeri o bir adam da ýeneden görünýär ýa prezident ýa-da o premier ministr hem bir adam hökmünde görünýär. Onuň ýaly däldir. Ýa-ni misal üçin premier ministr kabinetini döredýär. Saylanýar misal üçin bir adam premier ministr edip saylaýar. Soň ol adam kabinetini döredýär. O kabinetten 5 ýyl mesela möhleti saýlawdan saylawa da 5 ýyl möhletli bir kabinet döredýär. İçinden ministrleri saylaýar. Soň döwletiň edaralaryny şo ministrler 5 ýyl wagtlaýynça dolandyrýar. Yani biz bu zatları düşünemzok. Şonuň üçin yani prezident kim bolar diýilen sonra ýazda. Soň yani yerli hökümetem aýdym dogry yerden girdi. Yani yerli hökümetin bolan ýerinde prezident gerek däl. Premier ministriň bir önemi ýok. Yani şu taýda Şwedde de men misal getiren çözüm görülüp başla şu ýaşlar nemeler bar da. Yani öz işlerini güýmet görün. Prezidentin kimdigini tanan oklar. Çalşanna da bilemzok. Men şu näçe prezident çalşda soň nemelerde. Yani yerli nämeni bilýänsiňizdir. O yerli neme elimde var ýanyňda. Yo bir problemi de bolsa barp aýdýan da, ýajaň edýän. Özüm ýanyňda hemme problemler bilen belet. Sen ýanky tiplitaňa çeni bilýärdi. Bada.
Suwuň ýok bolsa-da şular aýdýan. Ýoluň näme bolsa-da. Hapan gitmedi. Bular hemme dada jogap berip berenoklar, ýöne garrylara, gurtulara, invalitlere şular jogap berýär. Çağalara. Çağalara. Biri ne çağasyny uryan bolsa ýa bir zat edýän bolsa, onu gıygışıp demet görmerler, jaňa diýip aýdýan, şu başgada da şunlar ýalak hadiseler bolýar diýsen, olar ýa çäret bahmurýarlar. Soňam bir gowy tarapy bar munyň, ýa-ni öz owaňyzdaky, owa bolsa, şäher bolsa öz şäheriňizdaky goňşyňyz belki ýa-da bir köçäňizde ýaşaýan birini saýlaýaňyz. Aňsatdyr onu jogapkärçiliге çekmek. Belmi ama goňşyňyz da gelýär da akşam gelýär, ertirem daňdan gidýär da. Onuň bilen gürleşip bolýar. Onuň ýaly o köşkde oturan bir jandar ýalak bolmaýar bu mesele. Çözülüşip bilýän hemme zat açaçan bolýarsa, seniň şo taýdaky salgytlaryň bilen ýörejek. O bärde başlygyny görme, demetme, o zatlarym ýok. Kiminin geň zat ne bir ýanky gerekli usul bolar we adeller we nemeler bar. Her kim öz meselesini çözýär. Şoň meselesini başlyk çözüp bilen ok. Nawa. O sen şo taýplar bar. Ene suw meselesi bolsa ýörüýte suw kanalda bilen işleyen bir görüntü. Sapara bu sistemany ýanky bir altyapysy bolmayan adamlara dil bilen düşündirmek kıyın, onu yaşatmalı. Onu yaşatmalı şu sistemanyň içinde. Dil bilen düşünjek adamlaryň geldiler, men Şwedde ýaşadaýyn. Yo, neme hakykatdan hem sebäbi bir prezidentden görülýär aýna şu Türkmenistanda. Şol edýär, şol neme ýene bir zat ýurdun eýesi şol, Gahnew eýesi şol hökmünde görülýär. Onuň arkasynda Putin görünen emokda. Şol nemeden, zihniýetden diýeli. Ýa-ni yerli hökümetiň işleyişini düşündirmek gaty ýa-ni X1 ters we aýraty bir zatlar. Demeti kıyın. Kıyın, o geçmek kıyın. Şonun için aýdýan ine şu taýda prezident bolarmy diýip sorulmagynyň aňyrsynda bir neme durda. Ýa-ni o beýniň içinde dur ol kodlar, erbet kodlar, ýa-ni rak öýjükleri ýalak bir zat. Oluyor ýeki Türkmenistanyň soňky 30 ýylyna salynan neme del? Aslında postsovet nemeti şuň beňde şöňe iň erbedi Türkmenistan. Bu nemeden ýa-ni Vladimir Ilyich Lenin'in eksperimentinden soň demeni adamlaryň beýnini üýtgetmek gaty kıyın, şondan çıkarmaly. Bu bir ýa-ni aň revolýusiýasy ýalak bir revolýusiýa, ýa-ni beýniň içinde bolmaly deme. Şoň üçin biz ýa-ni başgalardyň gurruna diýenler sizin düşünjeňiz bilen işleýänler. Şu düşünje üýtgän soň, şoňa düşünülen soň, bu zatlar hem beceti aňsat bol. Bolmasa zor bilen edilen zat, ýa-ni şo taýda sizin adatlygyňyz çäkli bolýar da. Adatlygyň ýok ýerine, adat däl adam yaratjak, göretjek hiç bir zat ýokdur. Şoňa gaty gowy düşünýär. Sizi adatlyga çykarjak bolýar. Siz ine şu wagt ayak diýip adatlyga çykmajak bolup görüňiz de. Başyndan tereden de şeýle görünýär. Ya siz şunu isleýäňiz ok. Kıyınçylygyň nemeti şonu. O haçan olar näme diýip soran bolýaňyz bolun ýöne siz şoňa garşy. O diliňiz bilen howa diýseňiz hem ýöne ýüregiňiz bilen, beýniňiz bilen siz şu tarapynda däl. Däliňiz sebäbi özüňiz düşünýäňiz ok. Bunu ýene de ýa-ni başdaky mesele gelýär, gelentirlik. Oň aşagynda ýa-ni samimiýetsizlik bardyr, oň aşagynda ahlaklyk bardyr. Şolaň üçü hem ýa-ni türkmen jemgyýetinde iň berk ornaşan siz Covid bilen görüşmelärlerini şolat bilen görüşmeli. Şol tidi gedaýa diýenim, betbagdy diýenim, horlayanam, harlayanam, şol demeler tidin ýa-ni arkaňyzda daha bolup görän adamlar şoň näme diýene düşünen oklar, Covid bilen görüşüp gördi.
bu Covid'in müessesi ağır zat. Yani şu yani üç neme var. Gelenklilik, ahlaklılık, samimiyetsizlik. Mün sana Covid'den hopli Covid için Ko- neme şu zat. Covid'den hem ünsü bölmek için göreşýärler onu. Göreşiljek nemesi geçti onun sapara. Indi yankı ildeşimiz yazıptır da men diye haçan çekilip utarar deyip yankı Oğuzstan'ın içindeki kanal deyip soradım diye de. O haçandığını bizem bilmeýäs, onu Taliban'ın bilmeýär. O kiçi bir proýekt däl, onun nemesine proýektine biz okap gördük. Onu Taliban'ın etme mümkinçiligi yok häzirki ýagdaýynda. Hiçe mümkinçiligi yok. Finansiyel Ona- de diyelim Amerikanlar din. Ona Amerika'da däl sapara, onu Amerikanlar diýip aýsagam ýalňyş bolýar. Hususy firmalar neme şu kanunyň işlemeýän ýurdunda iş alyp barjak firmalar diýip aýdaly. Şolar ýöredi ýa-ni. Onu o başaryp bilermi, gerekmi, gerek dälmi, o taýy bir soru alamaty näme maksatlar bar, olan bir neme ýöne şu wagt öz halkynyň ýa-ni ünsüni sowmak üçin ýa-ni ýurdun içindäki açlygy, kynçylygy, pulsuzlygy ýa-da ykdysady dolanşygyň ýoklugyny bastyryp ünsän başga bir ýere vermek üçin kanal çekilýär diýip gece gündüz şonu berýärmişler habar kanallarında. Olam mümkin däl, ýa-ni akyl var, hasap var, kitap var, bu zatlary düşünmek neme. O haçan awa çekilip boljagyny Talibanyň özem bilýän däldir. Afganistan'ın şu günkü ýagdaýy ve dünya şartları yani iqtisady gücü yeterli değil bu kanalı. Bu proyekti tamamlamana belki belli bir bölümünü ulanışa geçip beylik tarafından hem yönünü emedikler. Yani vazgeçmek değil de. O barılacak bolsaňyz Kuştepe diýip ýazym. Kuştepe ýa-da K harf bilen ýazsaňyz has dogry çykýan bolmaly. Kuştepe. Oğuzstan'ı değişilip yazıp demeseniz çıkıyor internette olan nemeleri var. İngiliz dilinde vardır eğer neme olmasa. Emine o sözümü özeme bir... Yo, Türkmenlerin yaşayan yerinden çıkıyor. Aydın meşhurun için aydan. O Tacikistan'dan Oğuzstan'a geçen ilkinci kilometreleri Kuştepe. Şu taydan çekip Oğuzstan'ın için alacak oluyorlar. Kuştepe yani. Türkmenlerin yaşayan yeri. Şondan aýdýas. Neme diýip. Sonra geçecek. Wagtymyza mazalýa. 2 saata ýakynlaşyp barýas. Täze Türkmenistanda türkmen diline nähil üns beriler we näçe diller orta okuwlarda öwrediler diýip ýazypdyr. Indi dile üns vermek boýunça aýtsak türkmen dil guramasy gurulmalydyr. Özem türkmen dil guramasy goňşy türki milletler bilen neme bolmalydyr? Senkronize bolmalydyr. Sebäbi Türkiýe şonuň ýaly edýär-de, şonuň üçin Türkiýanyň dili tapawudy ýok. Ýa-ni Eýrandaky türkmenler bolsun, Türkmenistandakylar bolsun, ýa Kyrgyzlar bolsun, süýji gelýär, akyjy gelýär. Sebäbi tijem öwrenip bilýän. O çaltam öwrenilýär, ýa-ni ýöreýte gürleşmek üçin, düşünmek üçin işlenen bir dil Türk dili. Edil şonuň ýalan türkmençäni işleýän türkmen dil guramasy bolmaly. Ýa-ni Hıramfyň türkmençesinden o ýüze öwürmelidir ýa-ni. Neme diýip aýdyp bilsek. Bolar bolmaz asly belli bolmaýan sözleri türkmençe goşup türkmençeleşdirip. Ýa-ni aýdym mysal berip geçeligine uçar sözü ýa-ni uçýan bir neme bermek ýalňyşdyr. Ya a tökmünde. Bolup biler käbir halatlarda adam bolup biler ýöne. Munyň ady ne Türkiýede uçak diýip alypdyrlar. Geçen sen gürrüň berdiň şondan aýdyň senin nämen gaýtalap berýär mutaýdan. Uçar nämälim geljek zaman. Dogry dälmi? Türkmen gramatikasyny bilýänler, okanlar biler. Uçar nämälim geljek zaman. Kaçan uçjagy belli däl. Häzirki Türkmenistanyň ýagdaýy ýaly taşamagy Babat getiripdir Hıramov bilmedim onçasını. Türkmenistan'a o yolların haçan açılacağı, o samolyotun haçan uçacağı belli değil. Onun için uçar değil yani.
Türkçesinden hakikat. aydalı onun Ha. uçacak demek. Ava uçacak. Uçacak. Yok. Gelir gider uçar deyip sözden var aslında Türkçe'de de o demede kullanmıyor yani uçacak. O uçar diye yani ileriki haysam olsa gelecek zamanın içinde uçuya. O değil uçma hasiyeti var. Ya da şonun yalı demeni. Bir ya da yöne ine pikredin. Kaçak diyeniz bir ya da kaçar diyeniz mi bir adama? Kaçak. Doğru değil mi? Kaçar diyeniz o var. Kaçak, Ya da ormak yatak, vardır. korkak var Ya, mesela. hem Korkağa mesela korkmak, korkak ya da korkar deyip orok aydamız vardır. o korkak adamı korkar deyip. Ya, ne melim gelecek zamanda ulan bilyas. Türkmen dilinde ormak işlik vardır. İşlik değil değil mi? Ha, Ormak. ormak. Sondan orok deyip bir at çıkyandır. Orak. Oror deyip çıkmandır o. Oror diyen oklar ya da korkmaktan goror ya da koror mu? Korkor. Korkar. Korkor diyen oklar. Korkmak, Korkak diyorlar o. korkak diye. Yani ek, Ağlak. Ağlar diyen o ağlak diyorlar o. şol koşulmalar bir yerde yankı olar belki başka dilden geçen sözleren bolup biler. Bir yerde bağır yöne misal için açar. Açmak, açar deyip geçiyede. O yöne köp yerde ek koşulayandır. Bu Türkmen dilidir bu. Şimdi her uçak diyemez. Türkler uçar diyen orada yeni başlanır. Doğru Türkmenler Türkmenlerin uçar diyemesi bir. Türkler yanlış ettiler, o biz yanlış mal değil o sözlerde. Ne şonun yal bir yağday var yani Entegem işlenmelidir. nemeni öğürmendirler yankı. Yani ona öğrüttürler yani. Oruslara misal için dik uçar diye de. Ya da öz uçar diye de. Orusam. Samolyot demek öz uçar diye. Samolyot öz İhsat uçar. gerek de. Onların kabi yanlış o. Olarak yirmeli. İşlenmedik. Yanlış da der. İşlenmedik diller oluyor onlar. İşlenmedik o. Yani Sovatsız halkın öz orta atıp ulanıp gidiyen dilimi yöne bilmedim. Bir sebepten yani işlemesen şunun doğru mu yanlışlığını kontrol eden bir kurama gerek olan yine Türkmen dil kuraması olmalı. İleride nasip olsa o zatları göz önüne tutuyasa ya şol dil meselesi katı vaciptir şunu doğru oturtmasan hiçbir yani cemiyet ösüp bile nokta. dilini geliştirmen, cemiyetin geliştirip Yani maymunların maymunların yani maşin yani ulağı hesap bilmeyenliğin sebebi şol gürleşip bilen oklar. Gürleşseler şolar katı akıllı. Maşin deydin yine kiminle şu dilini östürmesen maşinlara da yankı domuz kelle, pişik kelle deyip maşinlerin atlar var. Palta kemri diye maşinlerin atlar. Palta deyip maşin olur. Hayran alayım abi. Babuçka vardı, lisiçka vardı. O ne emez lisiçka diye, onu Japonya sap ne edip lisiçka diye at koyuptur diyen de o Japon'dan maşini lisiçka adı. Dil nemese şonun yağlı kıynançlı. Yani yoya, özün yoya şu an Türkmen dili, hatta Türkmen dili Türkmen milletini yoyup durdu. Şu yağda geliptir kıynansın. Onun bunun içinde de bu resmi bir dil var olun yani nemede 3-4 tane dil var. Biri neme onun şu resmi dillaki gürlemeyen nemeler o net bilim almalı. Net olur yani eser yazmalı, ya kitap yazmalı. Yani sodatlar gözüňe getirip görüňde bu millet bolup bilme nemesem gaty ýagdaýly. Öz oğusu üçün yazıp bilýär ki ýa-da. Yani yurt üçün kitap yazıp bolan ok, Kur'an uly ýazýar. O ayrı mesele. Şonuň ýaly bir ýagdaý. Soň o okuwlardaky dil nähil bolmaly diýär. Okuwda o dil yani ene dil var. Hemme yerde de bolýar. Yani onun ýanynda ingliz dili. Bizim dünya yetişmemiz için İngiliz dili gat mühimdir. İngiliz dilini öğrensen eýýäm dünya bilen kıvapdaş ve döwre bak bolýar. Kemine ne Şweýetde yani yeni dilim var. Ben Türkmen bolsaňam Türkmençe muallim getirip okudýarlar sana. Ors nemede şonlarlar. O İngiliz dili var.
Bunun üçüncü dil, yani şu yani ene dili şu etlenki dip hata edilende, yani İngiliz dili hokman var. Ene dilin onun üçüncü dilim özün taylayan. Emis çok ap görünüm ma Fransuzca neme diyenem var. O üç dilli bolup çıkýarlar da ingadından. Bunu yine Türkmenistan dünyada yerleşiyor. Yani dünyada da bir neçe dil var. Yine bilim sistemini yankı näme diýler, öz ýygyarly diýil yani. Ýalňyşmasam. Bilim sisteması öz başlyk, öz ýygyarly dersen öldüň soň bilim sistemasyndaky içinde kadrlar 5 ýyl 10 ýyl geçer öýün aýdar bu türkmen, fransuzjany öğrensen has bir bir sintez çykýar diýdi. Fransuzdan akıllı öyle ya da bu Türkmen diye olar işi şol bilimin. Kaysı dil bilen ne edip işten wakyn has doğru, has takik ve has çalk bir şekilde bilgileri verip bolýar ve şol yerden döredüjülük göremezdi. Döredüjülük yani döredüjülük diýende goşgu bilen kitap yazmak döredüjülük değil. Raketa döretini sendik döreden daha yani bilim sistemi. Olar hemmesini bilim sisteması işler. Ve en sonunda da karar verir. Yani şu diller has olur. Yani ene dil vardır. Türkmen dili. Onu biz östürmeli. O isteme. O bir taraftan dil sen goruğundur. Yani kabir yerlerde. Doğulman kıyınrak olur. Millet olmak. O beýlek dili öwrenmäň hem türkmen diline diýerler berýänlerdir, gaýtan güýçlüdür ýani. Güçlendiriyor o. Şu dili öğrenen wagtda ikinci dil mende de şu ikinci dili öğrenemden soň ýankyýalyk sözlere Türkmençe gurlap başladım diýem kemin. Owa. Yok, yankı nämelere üns berip başladım. Sözlerin ulanylýan ýeri var, ulanylmaýan ýerlerine. Mysal üçin yankı Müslüman döwlet diýmek eýem sözlemiň dilin manasynda da ýalňyşlar. Döwlet insan däl, şoň üçin Müslüman bolup bilmeýär. Müslüman arkasından hukman insan gelmeli. Müslüman döwlet, Müslüman maşin, Müslüman fabrik diýip ulanmak mümkin däl. Bulan dili öğrenmek bilen gelýär. Ya Müslümanlar, Müslümanyň bizine goşulyp bilinjek goşulmalar goşulmasdyr. Bizde dili yani dilde gürleşilen wagtda hatta kemine bilen käwat Türkmenistanda gazetleri, ýeneleri okuýasy mümkin däl. Sapara o ýerde şu zady görüp bilýäňiz. Näme diýe? Mysal üçin sıfat gelýär, sıfatyň arkasyndan hem şol bir zat gelýär. Mysal üçin ullakan ulu diýen ýalyk sözler ulanyp Nämäni dil bilgisizliginden. Aýdyň bu orta asyr ýanky orta asyr diýip aýtmaýyn. 1500 ýyl mundan öňki arap şahyrlarynyň nemesi bar da okapdym da ýanky şonuň ýaly edip o ulularyň ulusy, o beýikleriň beýigi Yine näme Şoňa diýer negze. sözdür. Has giňişlerini ulanylýan. Garaşsyz Türkmenistan diýip ulanylýar. Garaşsyz döwlet Türkmenistan. Bu diýmek näme diýmek? Men Döwlet bolsa garaşsyz bolmaly ýani. Awa bu şol sözüň özü manysy şola. O näle bolýar? Mysal üçin saparaga insan saparaga insan kemine diýip ýüzlenen ýaly bolýar. Baterwet zat. Garaşsyz Türkmenistan diýip. Yani kim şoňalyk ýüzlenýär? Ejesine. İnsan ece, insan kaka diýenmi? Yani kaka diýen bolsa ol insan olma şerti vardır şol sözüň özünde. Bu şert her sözüň öz şerti var. Yani Şoň üçin döwlet bolmagam, garaşsyz bolmagam Türkmenistan sözüniň içinde gizlenendir. Bunu ulanýanlaryň sebäbi bar da. Diýmek garaşsyz däl. Şoň üçin garaşsyz diýerler da. Hem bejetiniň 180 gradus ters nemesi bolmaly da. Şunu däl bolsa da garaşsyz ýala edip görkezmek üçin Eýtmeli, onandyrmaly da. owo. Yalan dälligini. Biz dowam edeli, wagtymyz azaldy. Şu soraw okajak, ondan soň ýene bir soraw aljak, ekrany illeşler, soň jemlejek. Sorawlaryňyz galanam indiki hepde goýarsyňyz. Garabekegül etrawyny mundan bir näçe ýyl öň halaç etrawyna goşdylar diýe nesip bolsa täze Türkmenistan urlanda. Muny aýryp berer misiniz diýip ýazypdyr. Ýa berer misiniz däl da aýyrlarmy diýip sorasaňyz has dogry bolar. ya da aýyrjak diýip aýtmaly. O aýyrjak diýip aýtmaly, o şunu Mantıklı aýyrjak olsa diýmeli. Ýanky nemäni
Nähil o berer misiniz deyip başka bir yerinden soramak yanlış bu zaten. O bu Edilmeli mi yankı? Suat näçe tanak etrap bar kemini bilýän? 60 mı 55 mi? Yani Son sorular kilometre. 130 daha bolmaly da. En az 130, 150 etrap bolma ýagdaýy bar. Soňam 15, 13, 15 arasında velayet olur. Yani velayet sisteması değil de il sisteması olur. İllerem ilçelere ayrılar. Indi näme üçin il diýip sorasaňyz, il diýmek sözü bizim yani döwlet diýip söz ulanmazyldan öň döwlet manysyna gelýän söz. Yani ilim günüm näme? İlim günüm Olmasa aýym günümde olmasın diýen söz var. Yine şu taýdaky il diýende ol adamlary göz öňünde tutulan ok ildeşler. Yani il diýmek köne nemede Türkmençede ya da dine Türkmençede de däl bu Tatarlarda da Bazaklarda da il diýmek döwlet diýmekdir. Döwlet diýmekdir. Şonuň üçin biz o döwletçiklerden ve döwletlerden ibaret bir yurt emele getireriz nesip bolsa. Şonu ýalan bolmalydyr. Ýani yerli hökümet diýip aýdýas biz onuň beýlek ady bilen. Yerli dolandyryş. Her kim öz owasyny, öz şäherini öz dolandyrýar. Olaryň pullaryna da hiç kim garşmaýar. Ýani goranma nemesinde de umum bir protokol bolar ýöne ýene de olaryň salatlary bilen ýörediljek. Umuman hemme zat gözüň öňünde boljak. Gyzykly bir durmuş boljak. Gepin gysgasy. Şonu ýaly diýip biz bir näçe ýezek düşündirdik ýöne bu sonra olaryň gaýtalanmagy gowy. Biz hem pursatdan peýdalanyp jogap berýäs. Soň ýene bir soru var. Iň soňky soru hökmünde alýas bugün. Soň bugün jemlärs. Türkiýedäki ildeşler näil hereketler etseler efektiw bolar. Häzirki wagtda iň ol edip biljek garçylyk hereketleri näme bolup biler diýe. Indi biz şu hereket sözüne köp ýani hereket diýilen sözüň özüniň bir duzakdygyna düşünmeli mi kendi yani. Duzak hökmünde görüp başladym soňky wagtlar. Yani hereket nemesi aýdal Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyny bir hereket bilen çözüp bolýarmy? Düşünje gerek de munuň demesi üçin. O düşünje bolmaly. Indi biz näme ýani näme ugrunda hereket etmeli diýip soralanok şu wagtda çelle. Ya da açık soralanok belki şol maksat şo niýet bilen soralýandyr. Yani açyk edip soralanok. Yani o hereket etmeli de nämäniň ugrunda hereket etmeli. Hereketiň bir manysy bolmaly da. Ine şo soralanok, o soraň jogaby ine şu bolmaly. Türkmenistan garaşsyz däl. Türkmenistanyň prezidentleri kukla edýän hereketler hem teatrdan ibaret, sahnalanan teatr. Bu ýagdaý ortada. Indi şu ýagdaý ortadan aýyrmaly. Ine hereket şu bolmaly. O kuklalary ortadan aýyrmaly, Türkmenistany garaşsyzlygyna hakyky manyda gowuşturmaly. Ine şu zatlary aýdylanok biz üstü ýapyp ýa-da umumy her bir edýän çykyşymyzyň manysy şol söz bilen aýdamzok ýöne dine hereket diye hereket edemzok hereket edýäňiz hereket onu etdi hereket bunu etdi ýene näme diýilen bir demek çalışırımla paradoksun içinde gezip ýörsde yani her bir sözüňň bir manysy bar yani Murat iýleşmiş sorapdyr gaty gowy soru yerlikli jogap berilmäne laýyk. Mene goşmoça goşoyun deme hereket näme etmeliýden abuna bolmaly. Şu näme şu bizim şu pikirler näçe kän Türkmene ýaýrata. Şonça ti bu zatlar netije. Paýyna da şonça az hereket düşýär. Ho. Az hereket bilen alyp bolýar diýeler. Ho. Näme siz şu abuna bolmanam şonam demeden yok da riýa görüň yok. Özüm üýtgemesini isleýär.
Ne şu yankı abuno ya şu at 20 mindən geçti de. Şu 500 bin ya 1 milyona yetti. O Türkmenistan o Şotay'da oturanlar yiyici yatıyor bilmiyorum. Onun bir hepte yatmasaların böyleler öldürür. Keterlerler ya kaçıp giderler. Ya, yetmeliler adını çok ulukan adam der. Düşünmek gerek de bu zatlara. Ne şu sizin yani gelengsizliğiniz bir forması yani aeroport meselesini ne için ağladık? Yine şurada edil şu aeroport diyalakta kaptanını tutuyor. Tomoşu seyrediyen. Kovdiydi, elbettiydi. Kâte bu sonra uğradım. Haçan oluyor. Haçan düzelecek. Tam oluyor haçan uçacak. Cevap verin. Devletin başına oturun yalan bediyeler kâte. Bir öğüt etmeli adını da ne bedin yani. İn olmanı abune olun. Ne in elementar in berketi. Koşan biri akılını koşar, biri bilgisini koşar, biri serişletini koşar, yine biri vırdatını koşar. Bu da şu adamlar ne sizin için o bağıtını, malını, mülkünü haz etmiyor. O ne hem etmeliler. O tomoşaçı olmalı. Bu adamların bekmeli. Tomom o hukukumdan denk değmeli. Neyle denk olsun? Ne bu zatları ne şeylere kâte neme realin neme yakınlaşın. İyileşler. Bu kovadın uçup görmen bu zatları bile icabet bilimde alamda yok da. Onu bilerek ya. Düşünüp etmen gibi diye. Yani ağıtaatı propaganda bilen nel. Şu 2 yılın içinde 100 bin sani abone olan olsa da şu vakta çel taşlığa mı gidiyorlar? Ona bilmedim iyileşlerimiz başarıp bilmediler. Onda aydın Ben research'a edeyim yankı hareket meselesinde yine yöne köprüde ben köprüye misal veriyendim. Mesela kellendeki çizgileri düşündürüp bilmeyenler. Mümkün değil, hiç kimi de düşündürüp bilemek. Onun için misal verecek oluyor. Hareket meselesinde ne şu zat vardır. Yani dışarı yurda çıktınız. Birinci sefer yani çörek almana gidensiniz ya da bir yani markete gidensiniz. Sonda ne edip çok gitmek demek hareket. Maksat gidip bir zat almak. Hareket etmeli onun için. Yürümeli, yani taksiye minmeli ya da maşina minmeli. Metro varmalı. Şimdi şol hareket etmek için birinciden zadımız yani sizin informasiya alansınız. Birinden sorarsınız. Nerede oldu? Çıkıp kellenizin uğruna hareket edin derseniz informasiya olman ve yeterli derecede informasiya olman. Bunun ters tarafı gidersin diye. Yanlış gidersin, yanlış da varsın. Pulunu ne çedirdiğini bilmeli. Hem informasyonu alayan sorayan yani soramak şoldur. Bu ansatçık yöne köynemede formada eklenir. Şimdi siz şol hareketi yani Türkmenistan içinde milyonlar etmeli. Milyon kişi. Bir kişi magazine gidip yani informasyonu alıp özleştirmek için aydalı 1 minut vakit gerek oluyor. Şimdi onu milyonlara ettirecek ol ve edilmeli işem çörek almakta el verdi. Terzi Türkmenistan'ı vurmalı. Türkmenistan'ı azad etmek. Garaşsızlığı kazanmak. Yani çörek almak için 1 minut sarf ediyen olsan ve bir adam verden milyonlar edilecek bir işe de seyreder. Ya da maksadı diyeyim yani. Son için yeterli informasiya var mı yine? Sonra olsun. O böyle harekette misal için o azatlık için yara alıp eline yara alıp görüşülyendir. Ondan çekinyen Türkmen men fikrimce yoktur. Yani elbette kebir yankı kuramaçılığı işleri şuun kuyun entek o zatları biz verdim ekrandan ayıkma mümkünçülüğümüz yok. Yani adağa ne diyorlar diye yankı mülki. Yöne o iş edilen yağdayında da yankı Türkmen koşunu diyelim Türkmen'in azatlığı için görüşüp başlasa şunu halk kabul eder mi diyen soru var. O sorunun cevabını tapman hiç kaçan Türkmen koşunu azatlığı için, Türkmen'in azatlığı için görüşler. Birinci Türkmen'in şuna düşünmeye gerek. Ondan sonra koşun yani şüphesiz fikirce. Neyse manipülasyon etsinler beyni usulları yani Türkmen'in tarihinde yani geninde var o esker millet. O ayağı erkeği yoktur Türkmen'in.
Orus gelmän keser edip görün Türkmen. Ayağı erkekten söveşen mesela esker oluyor da. Yaşlılar mesela. Onun için o meselede hareket etmek yerinde Türkmen benim fikrimce Türkmen toplumunda problem açıkçası ben fikir edem o hareket meselesi. Yani şu hareketi ne hemen uğruna etmeli. Köçe çıkacağız, o azatlığı için yani azatlığı birinden almalı. Azatlığı alacak hoca oynama tanıyan mı? Tanımız ama görküzen oklar ayı çıkmaz. Görküzü ben bolan ok hoca oyna. Te özün görüyen çan sonra. Görmen azatlık alacak deyip yanlış birini yok etsen ne edecek? Yeni azatlık gelmez onu ya bak azatlık alan hakkın. Doğru adamın elinden almalı. Azatlığın kimin elinde? Ondan almalı. Yanlış adamdan alsan ol peydası yok ol alınan azatlığın. Yoksa adam yani böyle. Onun Onda için Cemile hele. bu meselede hareket meselesinde Türkmen ağı katı ağırdır. Yani ne son tanap başlayandı. Bir sapar edip bilmesen ikinci sapar için yine 50-60 yıl belki 100 yıl karışmalı olur. Katı ağırdır Türkmen. Katı sakin değildir de. Onun için şu Arkayın. bugün gidip barayan yani hareketler men hazırine şu halkın ağının açılmağına yani dünya arayışının ösmağına karşı da işlenen yani merepiyatyalar değil ya da onları görü oturuyor yani orus tarafı onun arkasında orus aklı var edilya o TikTok beylikleri izlerleyaz o yerde görü oturuyoruz yani halk şu gün gidip barayan ösüşü yani düşünme ve ayağa kalmalı katı ulu meçberde oldular ya şu gün. Yetişip bilen ok yankı. KG'de diyeler mi, ne diyeler. Tezde diyelermiş şu kurun abi. Yani. Onlar yetişip bilen ok şu kurun halkın ayaklanmanı onunla geçen yetişip bilen. Hem işe izden hareket ediyorlar, yöne ediyorlar, aktifleşiyorlar, günlüğünden aktifleşiyorlar. Bu katı o uzaktır. Onda şu dayda Cemile hele. Yaşlılar. Bolya adattığım adamlarım yadadiyat kemile. Birleşler tav olun, sağlıkta görüşelim. Abone olun. Ne, ora men reklam edip beren kemine abone olun. Birleşler like basın diye. Sapar ağa, şu siz aslında en başta şey deyip başlamalı mı kadar? Yani abone olun, like basın, bizi goldan yine deyip O diyelim. şeydin diyeyim ben. Aha. O Türkmenistan'ın içindeki o Boşadır'ın içindeki gizliyin kullukların hem mesela bizi izarlı ya. Kovu görüyor. Hem mesela bizi abuna. Bilen işleşiyat, o işleşiyat. Bizim abunaçılarımız hem mesela. Gözlemesin. Hem bende de salam, çocuklara da salam aydiyat. Ay köpsün tanı ya samay. Onlar bizi ne diyen değildir yani. Köpsü arkayın, ente aktırtına burç yiriyança şeyler ak bulmadı. Sonra bağır, şapaslandı, öldürdüler. Bolyan da sağ olun. Sağ olun, Sağ olun. görüşelim.